Salam ähli doganlar, kadyrdan ýyleşler, ýa-da tomaşaçylar. Aşaňyz haýyrly bolsun, ömrüňize bereket, öýüňize bereket. Saman otursaňyzmy, arman, iş güýçler bilen köpeğiniz eklenç gözleginde hakykatdanam gaty erbet namatyňa degen, degnaňa degen şertlerde işleýäňiz, zähmet çekýäňiz. Ýöne şonda da ýada bolmalysyňyz, arman, irmen şol öz eklenç görüşüňiziň arasynda Dünýä Türkmenleriniň Demokratiýa platformasynyň şeýlede hak beleleşiginiň hakykat üçin alyp barýan görüşüne, tagallalaryna, il gün bähbitli işlerine, ýaýlymlaryna gatnaşýaňyz, goşunt goşýaňyz. Şoň üçin ýene bir gedek kemmäňide öňünden taňry ýalkatyny aýdasyň gelýär. Indi şuňky efir, şuňky gönýaýlym aslynda garaşylmadyk bir gönýaýlymdy, planyna bolmaýan gönýaýlymdy. Bu gönýaýlymy etmämiziň hem iň esasy sebäbi şu 25 adamlyk bir sanaw we aktivistleriň sanawy diýip bir habar, maglumat gürrüň ýaýrady. Inni özüňiz bilýän bolsaňyz şu Türkmenistanyň watandaşlary bilen baglanşykly taýýar sanawyň badygyny, iki görnüşde sanawyň badygyny, birinji sanawyň 22 adamlyk sanawyny, beýlekiň hem 200 gowrak adamlyk bir sanawyny aýan edýän maglumat Türkmenim kanalynyň redaksiýasyna gelip goşupdy. Soň biz bu maglumatyň üstünde geçen aýyň awgustynyň aýagyna, sentýabrynyň başynda, geçen ýylyň awgust aýynyň ahyry, sentýabrynyň başynda muny dürli çeşmelerden biz barlak gördük. Indi häzir aýtjak käbir zatlamy men näme esasen aýdýan, men näme üçin şu temanyň içine girýän we näme üçin men iň soňky gerek duýduruş berýän şu temada watandaşlarymyza. Bilşiňiz ýaly men 16 ýaşymdan başlap Türkiýede ýaşadym, okudum. Türkiýanyň döwletleri radio guramasyna işledim 9 ýyl. Ondan öň Mawtumly Neşriýat Birleşiginde Mawtumly Diwan jurnalyna işledim. Türkiýedäki Türkiýede Türkmenler bilen ýakyn, içkin iş salşýanlar, Türkmenler barada iş alyp barýan guramalar, jemgyýetler, döwleti degişli bolsun bolmasyn şular bilen işleşip Türkmenistan temasynda, diňe bir Türkmenistanyň däl, türki döwletleri temasynda, türki halklar temasynda, türkologiýa temasynda tejribe gazandyk we dosiýa edindik. Men uniwersitetde okan kursdaşlarymyň maşgala agzalarynyň dostlarynyň Türkiýede 3 tane aňtow gullugy bar. Biri goşunyň aňtow gullugy, askeri istihbarat diýilýär türkçesi. İkincisi polis emniyet istihbaraty, ýagny polisiýa güýçleriniň aňtow bölümi. Üçüncüsü Milli İstihbarat Teşkilatı diýilýän bizdäki Milli Howpsuzlyk Ministrligi ýaly duruşy bilen aňtow gullugy. Haýsam bolsa bir polisiýaň ýa-da harbylaň aňtow gullugy dälle, duruşy bilen aňtow gullugy bolan 3 tane aňtow gullugy hyzmatyny alyp barýan gurama we edara bar Türkiýede. Şu taýlarda da tanışlar, bilişler indi munça ýyllap, 26 ýyllap Türkiýede bolandan soň, onda döwletde işläňden soň elbetde tanışy hökman çykýablar ýaly ýerlerden. Onuň
Türkiye bilen bağlanşykly bir maglumat, bir zat tasdiklatmaly bolanda şu taýlardan tasdiklatdyrýar. Şolong üstü bilen ha diýär. Onuň diňe bir ýerden bir näçe ýerden tasdiklatýar. Onuň ýanky geçen ýylyň awgust aýynyň ahyryna we sentýabr aýynyň başyna kay şol tasdikladylan 20 adamlyk Türkiýeň dürli gulluklar tarapyndan taýýarlanan şol sanawda 20 sany Türkmenistanly watandaşyň ady bardy. Ondan şol watandaşyň ady Türkmenistanyň häzirki diktatorlyk rejimi bilen gönümel aýlagly habarly ýa-da bihabar ýagdaýda işleşýän görünüşini düşündirilýär. Şol 20 adam. Ýa-da Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrligi mehemen Türkiýedäki provokasiýalaryna bilip bilmän gatnaşýan, özüni oýnadýanlar hökümini tanydylýar. Şol adamlar. Şol spisekde, şol fanawda. Onu biz bilşiňe ýaly Türkmenim kanalynyň şular ýalyky gönýe ýylymynyň birinde tejribeli Türkmenistanyna ençeýlap garaşdan aktivistliğini alyp baran insoňuny ölüm hukuky awalynda hatta janyna kast edilmek üçin bir näçe gezek kynançyk bolan edilenden soň zordan Türkiýe'ye gaçyp çykan tejribeli garaşdan aktivisti habarçy Rozovay şol sanawy alypdy, ele geçiripdi we şonun hem Rozovay öz kanallaryna hem men öz kanallarıma tasdikladypdym şowa. We şol sanawy biz siziň dikkatyňize ýetiripdik şondan. Soň bakam bir näçe gezek öz çykyşlaryna, gepleşiklerine şu sanawy bilen bağlanşykly atlary aýtdy, agdak geçdi. Ondan bir ine şu Türkiýede aktivistlik adı aslında, oppozisiya adı aslında ýa-da protestler maskasynyň aslında ediljek bolýan, heňe gelmeýän, logika sygmaýan işleň absurdlygyny aýdyp gelýär, nyntak gelýär. Köp watandaş şoňa ýa düşünesi gelen ok, ýa-da aýnan kim alsa şol alsyn. Awa bir de toý bolsa bolýar diýen düşünje bilen hereket edýär. Inni bu zatlaryň hemmesini üýşürüp ortaga goýandan soň hemme zat edil günýaly aýdyň ortaga çykýar. Muň üçin alim bolmaga gerek ýok, ýa bir strategist bolmaga gerek ýok. Inni size diýjek bolýan zatym mehriman doganlar, iň soňky efirimizde bilşiňiz ýaly şu Şatlyk Şyhyýew biziň efirimizde gatnaşdy. Şonda Timur Serkerden sorady. Şol öz taýarlan, Yoňdan Hows'ta taýarlanan şol pikir sorulşugy ýaly pikir sorulşugyny sen kimi gollaýan, kimi anlanýan diýdi. Timur Serkerde hiç kim diýip bilmedi. O taýda öz geregini aldy. Şatlyk her kim öz geregini aldy. Aslında diňe şatlygymda tomoşaçylaram näme düşündi. Ýöne şo taýda iň esasy zat, ýani käbir watandaşlaryň üzüni çeken zat Şatlyk Şyhyýew bilen bile men Timur Serkerdäni gönýe ýylyma aldym. Ýöne men ilki bilen öz aýtjak zadymy aýtdym. Ondan soň gönýe ýylyma aldym. Şonda intak gönýe ýylym bolmanka men öňem aýtdym. Türkmenim kanalynyň moderatory alyp barjysy men. Eýesi menden. Bärdäki ýaýlym syýasatyny, düzgünlüğü, esaslaryny goýan Döwlet Baýhan. Döwlet Baýhan ýerine ýetirjek. Maslahat bilen, döwletli maslahat bilen, geňeş bilen edilýär hemme zat bärdi. Şoň üçin şonda şol geňeşde maslahatda şeýle diýildi. Timur Serkerde gelse
Timur Serker'de gelse, özünü gow alıp barsa, sögünüp başlaman ýöne adat ýagdaýda başlasa, bir gowuny almaýaly, pikirini bölmeýäli, şu arkanda duran suraty ýaýlymda aýra şonu başga bir zat bilen çalşaý diýdiler. Birden bolýa diýdi. Timur Serker'de da adam geldi zat etdi. Inni häzir diýmek sizi şatlyk dinleýär eken zat diýip tesir komentar ýazyklarym bolar. Olar şatlyk ýarlary, şatlygy, gudraty güýçlü hasap edýärler. Öz liderlerine peýgamber keramatly hasap edýän nadanlaň, mankurtlaň, ruhnama mankurtlarynyň sürüsi şolar. Şoň üçin şolaň berjek soragyna häzir öňünden men jogap berýän. Şeýdi. Soň kelle artmaýar bu meseleler. Edil şol pursatda da şatlyk şeýhyp şu suraty aýyrsana arkandaky diýdi. O taýdaky aýyrsana diýeniň sebäbi iň öňde bir aýal maşgala bilen erkek adam şeýdip gol tutuşup tan sedip durlarmy ýa o taýda bir zady suratlanýarlarmy, değişme barmy? Nakyslyk bar şol nemen içinde. Şol kartinada nakyslyk bar. Şoň üçin şu şatlygym üns beren bolsaňyz öz efirlerine köprek aýal gyzlaň şolar ýalyky nemelerine üns çekki. Bilemok näme üçin. Şol radikal käbir çakdan aşa dinçiler ýaly diňe şo neme gönüp durýar oklaryny. Nämetde şonu etsin. Ýöne biz öňüm arkadaky arkamyza goýan suratymyzy ütgeçek bolup oturýak. Şatlygam şey diýdi on bolýa diýip ütgedip goýberdi. Eger öňünden olar ýaly bir karar alınmadyk bolsady, şatlyk näme diýäýsin? Ütgedilmeýärdi şo. Inni bärde şatlyga özünü başyndan bäri umumyň şu elektron meýdançata, internetde başyndan bäri şu ýasama, yalandan oppozisiýa, aktivistlik oýunlary başlandan bäri ýygyderli ýagdaýda şatlyk bilen gönümel ýa-da şatlyň başga hasaplarynyň üstü bilen bütün şu aktivistlik meýdançasyna dürli çatlarda bolup geçen gurrunlary, hereketleri, planlary paýlaşýan şatlyň şuwulçulary, işgärleri aýallaryna bize hüjüm etip başladylar. Bärde şatlyň iň soňky çykyşynyň gaty uly rolu boldy. Biziň kanalymyzdaky da öz kanalyna bir hoşlaşyp ýaly. O taýda da at oýnandy. O taýda da adamlaryň kellesini oýnap görýär. Nähili kim nähili näme reaksiýa berýär diýip. Şatlyň oýnaşlary, şatlyň oýnatgulary, şatlyň şuwulçulary bize aýlanaş derejede hemme tarapdan hüjüme geçdiler. Hamala biz olaň elinden horoz süýjüsini, sünkünü, çöregini, süýdüni alan ýaly, işini alan ýaly. Şatlyk inni bizi munça wagtla depip ulandy. Mundan soň inni şatlyk bizi zyňdy. Şatlyk inni olar bilen oýnaşjak bolýar. Olar bilen oýnajak bolýar. Olar bilen dilluşyk etdi. Indi özü dilluşyk etdi, ogrum özüne sor, orrumsam özüne sor diye. Bular şolar ýalyky öz eden dağıtlaryny, sokuşluklaryny şatlyk biziň bilen eder. Bu biziň bilen etmäge başlanna da olar bilen eden dağıtlarynyň bize aýdar diýip näme diýe? Gorkun öňürder. Gorkun öňürder edip bize hüjüme başladylar. Ay yok inni sen kanalyň şatlyk alýa, sen kanalyň şatlyk kontrolyň eline geçirdi, eýtdi, beýtdi. Şatlyk tüs siziň ýaly adamlaň uğrawenindäki adam. Siziň zeheriňiziň pan zeheri. Siz şatlyk bilen deň adamlar. Şoň üçin şatlyk sizi barmağının ucuna hedel edip oýnady.
Siz özüňizi oýnatdyňyz şatlyk. Şatlyk şyhyftan siz gudroty güýçli bir zat döretdiňiz. Köpüňiz ýallaklyk üçin etdiňiz. Biz şu şatlyga ýaransak käbir işlerimizi bitirdip biler. Belki bir wezipejik alyp biler, bir zat näme der diýip her kim öz wagtydini gözledi. Bu şatlyk Türkmenistanyň arkaň çykyş edip gören soň muň hökümetiň adamsy awa muň üstünden köp zat etse bolar diýip her kim şatlykdan öz wagtydini arap gördü. Arady, tapdy, tapmady biljek men onu gyzyklandyryn. Ýöne inni şuňky şatlyň oýnaşlarynyň, şatlyň ulanyp taşlan oýnaşlarynyň bize edil öz eden işlerini edýä diýip tökmet şoltak atmagy bu gidip bir han haç paralar gidýär-de bir ruhanydan öz günäsini nemetdirýär, aras saladýar, şolar ýalyky. Günä çykartmak ýa-da günäden aras salanmak ýaly bir zat etjek bolýarlar bular. Aras salanyp bilermi käbiler şey günäden? Gatygen. Bu oýunlaň aňarsynda, bu topar oýunma. Inni şeýle urdatda, şatlyk şyhyf bilen gönümel ýa-da aýla olmanyda işleşip, oýnaşyp, her hili bolup, wejera bolup, beýleki tarapdanam şatlyk şyhyf Türkmenim kanalyna gelýär. Şatlyk şyhyfy Türkmenim kanalyna çykarýaňyz diýip şikayet edýär mene şol adamlar, şatlyň oýnaşlary. Mene düşünemek kadırdan tomaşaçylar, mehriban doganlar edýärler. Düşünýän bolsaňyz gaýrat edip ýazyň. Sonra gördük psikologlaryndan, bilermenlerinden, hemmetinden diýdik şu nemen nemesi näme şu absurd hereketiň düşünürşi näme? Şol ýönkü aýdyrşaly Stockholm sindromumy? Mazohizm näme bu? Mazohistmi bular näme? Diýip sorak gördüm. Şolar düşünmedi. Alymda da ýok. Şolong özüni alyp barşyna düşünürüş häzirki ösen derejedäki alymda da ýok. Düşünür ýalylar. Çaşyň özüne sereden ýaly. Inni häki şol rejim bilen işleşýän, rejime şuwulçylyk edýän, rejimiň provokasiýalarynyň uğruna edýän adamlar diýilip taýýarlanan şo 22 kişilik sanawdaky adamlara şol sanawy meňdeş 25 adamlyk sanaw çykdy. Getip ber. Çap edilip, sad edip. Inni şatlyk çykyş etdi. Men çekilýän idimi bilemok, men dogry seretmedim. Ýöne hoşlaşyk diýen ýaly bir näme de. Diýmek onda häzir şatlyk hoşlaşan bolsa. Onda şatlyk we oýnaşlary täze etaba geçýär. Şeýlemi? Muňa şeýle düşünmelimi? Onda şatlyň Türkiýedäki esasy bölegi Türkiýedäki oýnaşlary inni aktivistler arasynda goşulyp aktivist ady bilen halkara arena çykarylýar. Inniki etap şumy? Inniki etabyň mazmuny şundan ibaratmy? Muňa nähil düşünmeli? Şu spisekde ady geçen käbir watandaşlar bilen baglanşykly biz efirlerimizde öňem bir näçe gerek maglumat beripdik. Şolar keramat görkezdi. Aktivist bolubiljek. Hakykatyň, halkyň, adamçylygyň tarapynda durubiljek adam däl olar. Hawa onuň bulary aktivist sanawynyň içine alyp aktivist ýaly edip görkezjek bolmak näme alamaty? Ya şatlyk bulara şeýle söz berdimkä?
siz meniň şugulçym oýnaşym bolun. Men hedel edip gowy edip oýnaýyn sizi. Iň soňunda da aktivist diýdirip size sizi halkara arena çykaraýyn, meşhur edeýin. Fiýaty gaçyp atalgalarsyňyz. Şonam aldyraýyn diýdim-ki. Türkiýeň goşunyň razvedkasyndan, polisiýanyň razvedkasyndan we milli aň togullugynyň razvedkasyndan alınan tasdiklamalar düşnüksiz bir kartinany ýüze çykarýar. Sebäbi ol sanawdaky adamlaryň käbiri gönümel rejim bilen işleşen. Rejimiň gullukçylary, işgärleri. Sebäbi rejim bilen bile Türkmenistanda döwleti, halky talan adamlar. Döwleti halka gaty uly zyan çekdiren adamlar. Öz halkyna, watandaşyna eziýet çekdiren adamlar. Käbiri galp dokument düzüp ýören adamlar. Guramaçylykly jenaýet edýän Istanbuldaky Türkiýanyň dürli ýerindäki toparlar bilen keyp edip gören adamlar. Inni Türkmenistanyň ediz halky we daşary ýurtlardaky Türkmenistanlylar, Türkmen diaspora. Şumy aktivist, Türkmeniň aktivisti, şumy oppozisiýa. Siz şeýle maskaraçylygy, siz watançylary dälle, satançylary döwletiň, halkyň bäkidini gözlesin isleýäňizmi? Siz satançylardan watançy ýasajak bolýaňyzmy? Şuň niresinde logika, şuň niresinde adamçylyk bar? Düşündirin. Belki biz düşünýänler, belki döwür ütkänler, döwran ütkänler, belki hakykatdan hem hakykat ütkänler. Etika ütkänler, ahlak kadalary ütkänler. Düşündirin gaýrat edip. Biz düşünmejek kejir adam däle. Düşündirin ýagdaýy. Bizim düşünjek bolaly. Düşüneli. Ýöne näçe ýyl ine tutuş dünýäde tolgunçyk başlady. Daşary ýurtdaky türkmenistanlylar esasy köpçülik. Milyonlarça Türkiýede şolaň arasyndan iki hökümet çykjak kadr var diýipdim men. Men özüm işleşdim Azatlyk radiosynda kam. Hemmesini gowy tanýar. Gyzyldan gymmatly kadrlar var Türkiýede. Ýöne olar awlamaly bir zat. Täsirsiz ýagdaýa getirmeli. Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň we oň şugulçylarynyň, oýnaşlarynyň we şoň gurnaýan yalan propagandalarynyň öjükdirmeleriniň uğruna gidip hakyky Türkmen oppozisiýasy döremez ýaly. Hakyky aktivistlik hereketler döremez ýaly. Guran ähli dozoklaryny üstünlikli ýagdaýa getirdi şol adamlar. Rejimi aktivistlikden, oppozisiýadan 10 adım däl, 10 ýyl öňe geçirdi şolar. Öz absurd edýän işleri bilen. Biri-birin satyşy bilen. Olar biri-birin satan adamlar. Biri-birin satan adam watanyny satmazmy? Halkyny satmazmy? Şahatlyga özüni oynadyp, şahatlygyň oýnaşy bolup, şahatlyk ulanyp zyňandan soňam bize şol öz eden işi ýaly iş eder diýip şo aýplamany bize ýöňkäp, bize sürtjek bolýan syýasy küntüler. Oýnatdylar. Şolarmy aktivist? Şolar Türkmenistan döwletiniň, halkynyň ykbalyny ýetgeçjek adamlarmy? Bular edil Türkmenistan rejiminiň bäkidine bolşýaly, bäkidine hereket edip bilşýaly. Bular Türkmenistan we Merkezi Aziýadaky
dürlü bähitleri gözleyen keseki güýçlüğün oýunlaryna oýnatky bolup, oýunjak bolup, ulanyly biljek, gatnaşy biljek watandaşlar bolar. Inni bilen bilýär. Öýdügiderli ýagdaýda Türkiýeň polisiýa gullugyna çagyrylyp Türkmenistanyň diktatorlyk rejimine garşy näme iş edýäňiz? Sen şo edilýän işleň niýersinde diýip öýdügiderli ýagdaýda soraga çekilýän hakyky aktivistler bar. Araşlar Türkiýede öýdügiderli ýagdaýda oňdaşyndan jaň edýärler. Türkmenistan watandaşy işläp görýär, öz işi bilen gümran. Elbetde aktivistlik işleri bilen meşgullanýar. Hakyky aktivist ekranyň öňüne çykyp öjara bolanok. Ekranyň öňüne çykyp reyting üçin maskara bolanok ýöne etmeje işini edip goramaçylygyny dadyny hemme dadyny iň gowy görnüşde edip ber. Buna myýdarlaýarlar. Soň bir ýerde düşleýär bolan Türk polisi jaň edýär. Plany hawa nirden şu? Olama diye öýde diye. Bilýär öýderlendi. Öýde diye. O Türk polisi diye yok ya diye. Dalga mı geçiyorsun? Men bilen oýna diýäňmi? Men neme oýnadan bolýarmy diýenmi? At oýna diýäňmi? Ha, at oýna diýäňmi men bilen? Olam yok diye. Onun Türk polisi diýäňmi telefonla? Men aýdaýynmy häzir diýe sen nirde dediňi diye. Olam aýt diye. Sen niýe plan ýerde diye. Plan ýerde plan da edip dursun şu wagt diýip aýdy. Bir del, iki del, üç del, beş del, onlarca şular ýaly Türkmenistanly aktivist var. Şular ýaly ýagdaýda ilgiderli polisiýa tarapyndan psikologik basyş astynda tutulýar. Ýöne bu watandaşlaryň ady ýok. Türkmenistanyň rejimine howplu diýilip kabul edilýän ýa-da Türkiýeden deport edilmeli, deportasiýa edilmeli diýilýän adamlaryň arasynda bu watandaşlaryň ady ýok. Ýöne Şahatlyk Şeýhiýewiň oýnaşlarynyň ady bar. Şahatlyk Şeýhiýewiň hyzmatçylarynyň, şugulçylarynyň ady bar. Köpçülik ýagdaýda hemde ýöne de däl. Hawa inne Şahatlyk Şeýhiýew bilen kim işleşýär? Kim agent siziň nemäňe sypatlandyrmaňyza görä? Kim agent? Kim? Ha? Aýdyňamy? Belki biz bilýänler. Belki biz öýde galanlar döwürden. Türkmen diline de sözler zatlara müýtkäp gidenler. Bir nämelik näme bagtyarlyk eýýämi, nämäň guyruğundan götürüp nämäňi açmak eýýämi, her hili eýýamlary bar bu diktatorlaryň. Şolary eýýamlarda ýaşamamyzsyň, gije alamyzsyň belki şeýledir. Men häzir tesirlere geçip salamlaşjak. Tesirçiler bilen, kommentarçylar, alyp barjylarymyz bilen. Ondan soň şol adamlary ýakyndan tanaýan. Şol adamdan käbiri bilen oturşup turşun. Kimi çağalykdan tanaýan, kimi yetkinçilikden tanaýan, kimi soňky gullukdan, okuwdan, otaýdan, bataýdan tanaýan adamlar hemmesiniň biziň bilen eden gurrunlarynyň maslahatlarynyň netijesinde taýýarlanan bir tekst bar. Şo teksti men kommentariýadan soň okujak. Ondan soň kimiň nähili garaýşy bar bolsa-da şonu ekrana çykaryp bir sagatlyk görnüşini şuňky efiri jemlejek.
Men irdeninne altıdan turup işe gitmeli bolýar. Şoň üçin rejim ütkedi, aýyplaşma. Giç sagatda efir edibiljekler. 6-njy wagtyr onuň ýagdaýa görä olam görüberýär. Häzir bu şu rejimi öwrenşimden soň galandym görüberýär. Ýöne indi mundan soň men şu iň soňky düşündirşim, men bilen maslahat eden, menden şu hakikatlary halka ýetir diýip haýyş eden watandaşlara da aýdan sözüm şu. Men ýadadym. Bu gurrunlardan, bu temadan men ýadadym. Bulan pokçulugyndan, bulan wejeralygyndan, bulan oýnatgylygyndan, bulan meheme oýnaş boluşundan, gawat geleniň aşagyna girip çykyşyndan ýadadym. Inha bulan aktivistlik edip bilşişi derrow burça gawallamy köýne küntüleri getirip ekrana çykarýarlar. Kasetany täzeden ýydyna. Şol kaseta täzeden ýydyna. Şoň üçin kim nämetde şonu etsin? Mundan soň aýtmak isleýäňizmi çykyň özüňiz aýt. Ramazan Cuma. Salam aleykum illeşler we dinleýijiler. Taýy bol. Ramazan salam aleykum döwlet daga taýy bol. Iwan Grozny salam döwlet watandaşlar taýy bol. Türkmeniň küçük gardaşym taýy bol. Salam döwlet daga illeşler diýe taýy bol. Ramazan Cuma. Aleykum Iwan Grozny Türkmeniň Production Limited. Salam aleykum döwlet baýhan bratok nähil gowy işler. Biz gowy Hudaýa şükür taýy bol. Allah kuwat bersin. Hemeşe gowy bol. Meryem salam Türkmen halkym. Taýy bol. Sag bol döwlet baýhan. Seniň janyň sag bolsun, adamlara, çağalara düşünürýär, düşünürýän nädeýin. Bagrym janym ýanýa. Ene öz Türkmeniň taýanjan olar üzüme ýetjek bolup ýetip bilmänýärler. Soňundan turşy diýýärler diýe edilýärdi. Liberty Freedom. Salam aleykum doganlar döwlet daga giçýäş gowy ýagdaýlaryň agam aýyplaşma köp wagtlara başagy bolup güni aýlyma gatnaşyp bolmady. Sagja bol. Başyň git janyň sag bolsun, galan zat ähmiýetli däl. Türkmeniň agamjan olaryň özleri näme aýdyp goýanyny düşünmeseler nädip düşünürsinler diýe wagt onuň dogry. Karol Leo. Salam aleykum döwleta, salam aleykum watandaşlar diýe. Salamlaşdyk. O salamlaryny ýetirdik. Tesirçilerimizden, alyp barjalarymyzdan. Inni häzir men şol teksti okap berjek. Ondan soň soraw jogap çeýdip jemlädik. Suwşeň. Nusoygala geldi. Doğrudan Nusoygala Liberty Karol Leo köp wagtdan bäri ýokdy. Allah kuwat bersin, başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun. Galan zatlaň ähmiýeti ýok. Nimäkman onlar şu menden haýyş edilen teksti siziň dikkatyňyzy ýetirýän. Türk polisiýasyna berilen 25 watandaşyň käbiriniň ady geçen ýyl tejribeli garajdan aktivisti habarçy Rozwaýyň Türkmenistanyň mehemäniň taýýarladan we Türk kardeşlerine iýeren 22 adamlyk öz türkmen aktivistlerimiz diýen özüne ýaranlyk şugulçylyk edýän ýasama aktivistleriniň sanawnaklar bilen bir meňdeş. Näme üçin? Häzir şol şugulçylaryň sanawy täzeden düzülüp, arasyna käbir aktivistleri hem üst çekmedýäli. Goşup 25 aktivist sanawy hökümine ödürlenimi diýe. Şol sanawdakylaryň köpüsi diktatorlyk rejiminiň şugulçylaryna özüni oýnadan. Näme üçin?
Ýa-da ýagdaýda Türk polisiniň çagyryp haýwat atýan aktivistleri näme üçin ýok şol sanawdy. Hakyky halk tolgunçugyny öňe çekenler we soň görüş meýdançasyny absurdistler dolduran soň ýitirim bolan hakyky görüşçiler näme üçin ýok şol sanawdy. Eger şolar hakyky aktivist bolýan bolsa diýe. Ya birden Türk hökümetiniň syýasy tutumy üýtgäp, haramda rejimine garşy herekete geçenne mehkeme öz ýaranlaryny, şugulçylaryny we oýnatgularyny goşadyrnyň içinde aktivist maksady bilen halat edip başga proýektlere saklajakmyka diye. Haramda Berdimuhammedowyň diktatorlyk rejimi üçin daşary ýurtlardaky oýnatgulardan ýasalan oppozisiýa hem aktivistler topary näçe halkara metbuada çyksa şonça bähwitli. Edil şoň ýaly Türkmenistanyň we Merkezi Aziýada öz bähwidini arayan güýçler üçin şeýle oýnatgy aktivistmoklar ören bähwitli. Bu temany haýsy tarapdan alsaň alyň, il güne bähwitli hiç bir tarapy ýok. Halkara gurummalary ağlar söýdýäňiz. Ýöne olar sizden we siziň hojaýlaryňyzdan has ökde tejribeli. Şatlyk Şeýhivden öler ýaly gorkup, ýöne haramda Berdimuhammedowdan gorkmaýanlygyny aýdýan käbir aktivistmoklaram soň şol 25 adamlyk sanawa goşulan. Bu adamlar Şatlyk Şeýhiv bilen gönümel ýa-da şonuň ýasama profilleriniň üstünden ýa-da şoň bilen ýygyderli ýagdaýda habarlaşýan aktivistlik planlaryny, hereketlerini gürrüň berýän, şoňa ýetirýän watandaşlar. Aktivistlik hereketlerine hıyanet edip Türkmenistanyň diktatorlyk rejimine howply hasap edilýän hakyky aktivistler ýaly görkezüljek bolmagy ýa-da ruhnama mankurtlary bolan şulardan aktivist hem oppozisiýa ýasaň diýen ýaly häsiýete eýe bolmagy ýeneside kontrrazvedkanyň oýunlaryny ýatladanokmy? Şatlyk bizim kanalymyzdaky bir çykyşynda aktivistler hakynda fotosuratlar, videolar we jikmejik maglumatlary alýadym ýygyderli ýagdaýda we şoň üçin pul türädim. Diýmänmidi? Ya ýadyňyzdan çykardyňyzmy? Ya olar ýaly oýunlaryň siziň üçin hiç ähmiýeti ýokmy? Ziýany ýokmy halka? Görüşe. İstanbul'da konsulxana salıp urdular, kapırgamy dögdüler we şuňa meňdeş yalan maglumatlary ýaýradanlar. Ähli edýän zady diňe absurd bolanlar. Aşgabatdaky haramdaň diktatorlyk rejimine özüni oýnatmakdan, üstünden güldürmekden, uly iliň öňünden maskara bolmakdan başga hiç zady başarmaýanlar kime howp awanlaryp biler? Aydın, yazın. Kime howp awanlaryp biler? Şatlyk Şeýhiv geçenki efire gelip el-ele tutuşup tans edýän erkek adam bilen aýal maşgalaryň iň öňünde goýulan suraty üçin göni ýalymyň arka fonundaky suraty çalışmamyzy sorady. Biz öz aramyzda Timur Serkerde goşulaýsa diskussiýa, ýene özü bilen deň bolman aýraýaly arkamyzdaky suraty diýip karara gelip goýupdyk. Şeýlelikde arka fonundaky suraty çalışdyk. Şatlygy özüni oýnatyp berenler ýa-da ony gudraty güýçli, hemme zady bilýän, hemme zady eli ýetýän we edýän super agent hökümet işgäri hasaplayanlar derrow gawanjanlykdan hüjüme geçdiler. Why şatlykçany bizden alaýmasynlar diýip. Şatlygyňyz özüňize nesip etsin. Ýa-ni
ulanılıp bir gyra zyňlanyňyza dolu göz ýetirip gaharaňyzy bizden çykarjak bolýanmy? Ýa-da bizi zyňmaň biz hinidem ýumuşyňyza ýaraýandyr diýjek bolýanmy? Şahatlyk sizin kanalyňyzda çykyş edýär diýip öz günälerini bize ýönkejek bolýanlar. Şahatlyk bilen işleşýänler sizin araňyzda. Sizin ýoldaşlaryňyz, sizin çatlaryňyzda, kanallaryňyzda oturlar hem aktiv elektron gahrymanlar. Şahatlyň provokasiýa we propagandalaryna alynan, hyzmat eden, aýnan kim alsa şol alsyn, bize toý bolsa bolýar diýen özüňiz. Ha inni öz günäňizi bize ýönkär, päklener söýdýäňizmi? Şahatlyk sizi öz kontroluna saklap, oýnap, uranyp zyňan bolsa, pikir etmeň. Ol inni biziň bilen oýnanyk. Sizler ýaly başga täze ruhnama mankurtlary bilen happozisiýa teatrnyň diňe oýunçylaryny, figuralaryny çalışýar. Ha, şahatlyk söýgüliňiz sizi taşlady welin bizi günäkär etjek bolup şeýle tökmek ýaýratýanyňmy? Gynanýan elbetde. Şahatlyk we şoňa meňdeşler aňy kütök özüňiz ýaly absurdistleri ýaran edinýär. Sizi inni diktatorlyk we keseki güýçler ulanmany goýdy welin birden aktivist bolaýdyňyzmy? Sizin bu aktivistlik oýnuňyzy häzirki özara syýasy çekeleşikler, irki saýlawlar, Erdoganyň tagtyny ellen gidirmek howpy bilen meşgullanıp başga da üns berip bu zatlardan bihabar Türkiýanyň harby we polisiýa razvedkasy şeýlede Türkiýanyň Milli Istikbarat Teşkilaty MİT, Türkiýanyň Milli Howpsuzlyk Aňtogullugy birden bu edýän oýunlaryňyza, sokuşlyklaryňyza, tatdaşlyklaryňyza, arlawlaryňyza, ýalanlaryňyza üns berip şu ýalanlaryňyzy üns merkezinde goýaýsa, soňunyň nähili boljagyny bilýäňizmi? Siz Ýewropa gaçyp bilersiňiz. Hawa, soň siziň ýyzyňyzda poklak giden İstanbuluňyzda, Türkiýanyňyzda el ýaly çörek üçin gullanam, gyrnakdanam beter közençip eklenje edip beren Türkmenistanyny biýüne adamlar näme etmeli? Günäniň oduny biýüne ýanar edip bir topar eklenç gözleginde közençip beren Türkmenistanyny watandaşlaryny saýgallap başlasalar, balonyňyza batarsyňyzmy? Aktivist sumaklar. Gün matarda syýasy gaçyp atalyga almak üçin her zady edip görýäňiz şeýlemi? Berekella. Diňe öz bähwidi, görüpligi, saňsarlygy, nadanlygy sebäpli diktatorlyk rejiminiň bähwidine boljak absurdlyklary edýänler, şahatlyk şeýhi we özüni oýnadýanlar dogrudanam aktivist bolýan bolsa, onda size Türkmenistanyň 3-nji diktatorlygy däl, 33-nji 333-nji diktatorlygam az. Soňky sözüm. Garangy aksyn. Häzir mikrofonu saýda käwr watandaşlar men gara spidege düşüp durýar. Ýa-da şonu göreýin. Ýok. Gara spidekde ýok. Hawa. Şolar ýaly. Mikrofonu onlar. Indi size häzir bir tesvir okap berjek. Tesviri sordan screenshot edip yetiştim. Bu tesvir son pozulaydı.
Karolio näme diye gaharlanyan bırat diye. Häzir. Başkan Türkmenli bir ulonjy bu şol mehemen oýnatgylaryndan by özü ýaşoklan gullukçylaryndan Bayhan utanonokmy gelişine şahatlyk fonuny üýt götürüp billi. Watandaşlaryň oğlan gyýyllaryny oda berip beren haramdadadygyny bile. Rozoway milleti toplumsal ýa-da asanlaýyn ölüme terk edilmedi diýjek bolýanmy? Hawa ýollaryň açylmagy üçin halka çağırış edilmesi ýalňyş çağırışmy? Hiçili neme yok, gramatika, ol neme, ne Türk dili, ne Türkmen dili belli değil. Kellesi nähili bolsa şolar ýalaky. Hakyky oýnatky nadan syýasy küntü ruhnama mankurdy. Tüs özüňiz ýaly, yalançy kezzaby, hawa özüň ýaly. Şahatlyk diýip tapýanyzam. Şoň ýaly haramzadaly efiriňize çykyş etdirmän özü harama, çykyş etdirmäniň özü harama ortak bolmakdyr diýe. Bäh, haramzadalaryny haramy halaly bize öwretip başlady. Tügeleme. Hawa pis tapar diýenleri gaty dogry senem ýaşoklan aşagynda. Şoň üçin atasy näwelli çöpdüğünün propagandasyny edýäňiz. Ýollar açylsyn, döwür üýtgesin ýurda çağırylsyn, siz geljek adam däl. Gaty da interesni. Bir ýerde küntü siýasatçy bar bolsa siziň ýalylardyr. Görýärmi? Öz nemesini bize, statusyny bize geçirjek bolýar. Ýurdun düýpli meseleleriniň ýekejesini dile getireňiz ok. Gıywatdan başga işiňiz ýok. Sen intek ejen içinde ýokkan, kakaňam bilinde ýokkan, onlarça ýyllap Türkmenistanyň hakykatlaryny dünýä metbuatyna ýetirdik. Problemalaryny diskussiýa etdik. Tegeleg stol etdik, onça gede. Sen bu zatlardan bihabar bolsaň, ruhnamany ýatdan bilýän bolsaň, kelläňem ruhnamadan ibarat bolsaň, biziň edip biljek zadymyz ýok. Hemme zady başga ýerinden garaşýar. Öýlenenden soň özüň bitirmeli işiňi. Biz ucundan tutup bermeliler. Öz şöhret paradlygyňyz üçin pyçak arkasy awray diýip. Iki sany şermenne heleýiň dawasy ýaly efiriňiz. Özüňizi tarif edýäňiz tügeleme. Öňe Azatlyk radiosynyň aşyndan gatyklandyňyz, kogulluňyz. Görýärmi? Rejimiň adamydygyny, rejimiň taşrakçysydygyny ştaýdan bilip bilýäňiz. Näme diýe? Azatlyk radiosynyň kogulluňyz diýe. Azatlyk radiosyndan biz kogulmadyk. Öz istegimiz bilen aýryldyk. Aýrylmamyzyň sebäbi nämedi? Azatlyk radiosynyň häzirki ýol başçylary Türkmenistanyň diktatorlyk rejiminiň zakazy boýunça habar berýär. Rejime täsir etjek habarlary süzgeçden geçirip, filtrden geçirip beren ok. Berenne de ilki bilen olara ýetirýär, okey alyp soň berýär. Eýem efire gidýänçe şo habar bilen baglanyşykly adamlar tutup soraga çekýärler aňyrdan. Nädip bilýärler? Azatlygyň üstünden bilýärler. Başga hiç ýerden bilen oklar. Şolar ýaly ýagdy. We şu hakykaty Sultandaýda subut etdi. Amerikanyň Birleşen Döwletleriniň ştatlarynyň Aşgabatdaky ilçisine özü arzasyny berdi. Subutnamalaryny eltip berdi eline. Şolar ýalaky bolup edýär azatlykdakylar diýip. Sultanaýdany işden aýyrdylar, dogry. Öz aýrylmady, Sultanaýdany aýyrdylar.
Bizim özümüz ayrılık. Benim özüm ayrılım, rozu bayam özü ayrılık. Ha o, inni sen aýdýan zadyň şolon adamydygyny, şolar bilen bir tarapda, bir bähgide hyzmat edýäniň suwud edenok. Balaňy sypyryp öz aýyňy özüň açyp otursun. Innem YouTube'niň çorbasyndan ugurtlaýanyz men ýereçen. Kelle yok. Hasap etip milyoner boldy dip pikir edýändir. Näçe watandaşlar ýurdun daşynda wepat bolýarlar, näme üçin gürläňiz ok. Sizin görülle almaly ýeriňiz inefer edin, Ştaýk Ünsferin, Hanrat Süýnüf, Sapar Yklymow, Muhammedow, Merdan Muhammedow kemine jüjejik. O Oğulnur Çariyevna, dağların siyasi ündöglüğü düşnüklüğü yörölgelerinden uğralma. Küllen moncuk gözlemek, yalan gıyvat bilen, näme diýär? Nirde? Halkın öňüne otlap, niceme çağacıklaryň, yetimleriň göz ýaşlaryna sebäp bolan we bolup beren şatlyk haramyň pikirini gollamagyň özü kimin sizin kimdiňizi görkezýär. 2:07 minutda ýalňyş informasiýa berildi diýdi. Timur Serkerde Ünsferin. Şol ýalňyş informasiýany uğradan efiriňizdäki oturan haram şatlyk Bayhan köp bilentirap ýekeje adam barmagyna oýnap ýör diýýäňmi? Samsyk üstüňden güllürüp oturanyň farkynda dälsiň. Bilmeýän bolsaň, efiriňdäki siziň iş ortaňyz şeytan şatlyk. Günüňeler hemme zat aýaýdyň ýüze çykar. Az galdy. Hasap berjeksiňiz. Bir sürü iblis oğulları, şeytanın oğulları diye. Yine öz günahsini bidat diye. Şatlığın oynaşı özü. Oynaşı şatlığın. Şatlığı bizim elimizden alırlar deyip öykölep, gaharlanıp bolup oturşu. Käbir tomaşa solamady ýa-da men blokda durun çıkanok men nemelem diýip. Men feretdim şu wagt. Ýok blokda. Ýok blokda. Ýok bolsaň men nirden neme deýin? Ýok. Blokda däl. Häzir beýleki ýerden hem feretip görýän. Ähwanda onlar Ştaýda bir watandaş Döwletdagy aeroportdaky Ibrahim aga näme etdike gidip billimike? Türkmenistan howa ýollarynyň samolyody ýok. Türk howa ýollarynyň samolyody bar. Şoň bilen gitsin. Bilet aljak bolsa biletine zadyna da kömek edeliň diýen adamlar bardy. Şol adamlar bilen habarlaşdymy, habarlaşmadymy biljekler. Men o zatlardan habarym ýok. Ol watandaş bilen baglanyşykly her hili işler alyp barýan bir syýasy lider bar. Şol syýasy liderden soraň bütün maskaraçylygyny şol bahana bilen ýadyndan, ýylyň halkyň ýadyndan çykartajak bolýar. Şoň üstünden awra ýazanjak bolýar, absurd bilen alyň ala meýdany absurda dowam etsinler. Türkmenistan howa ýollarynyň uçary adaty uçary ýok bolsa, ýolawçy sapar ýok bolsa, absurda ýok diýen belli, ha? Muny biznese urdular bu gadagançylygy. Ýollar
yapık değil, açık, yöne gımmat. Gımmat. Yollar açık, yöne gımmat. Gımmatçılık var. Şu gımmatçılıktan şikayet etseniz doğru. Yöne yol yapık diýseniz onda yanlış bolýar. İbrahim ağa doğru yolu görkezmeli. Doğru yolu görkezenoklar gaýtam onu provokasiýa edip, propaganda edip öz efirlerine ulanýarlar. Ina bolýanda. O ýaşulyň özü şu zatlara düşünip bilmeýän bolsa, biziň edip biljek hiç ýyly adymyz ýok. Ondan hem mehriban doganlar. Bular ýaly meseleler bilen hökümet meşgullanmaly. Hassalar çıkkınsız, daşary ýurtdaky çıkkınsız ýagdaýdaky watandaşlar bilen hökümet, ilçihana, konsulhana meşgullanmaly. Oho, ýurdun, halkyň baýlygyny kim sorap otýar? Şolar etmeli. Näme üçin siz dawa nadamyna burdagym çörek üçin gulýaly 14, 15, 17 saat işläp beren daşary ýurtlardaky watandaşlarymyzdan pulyny apşylara nemetjek bolýan? Üç sowjak bolýan. Sizin munyňyz da manipulýasiýa. Hökümet etmiş onu. İlçihana, konsulhana etmeli. Etmedi ettirin barda edip. Hani siz iş edýärdiňiz da. O iş edýäňiz. Siz iş edýäňiz ýöne ilgün bähbitli iş ediňiz o. Başga bähbitler üçin iş edýäňiz. Dogry siz iş edýäňiz. Ýöne ilgün bähbitli däl. Şolar ýaly mehriban doganlar. Indi ýuwaş-ýuwaş efiri jemläliň. Açjak goýjak zatlaryňyz bolsa ýazyň. Ramazan juma döwleda her hyzmatyň bir bedeli bar. Gaýtargysy berilmedik hyzmatyň bedeli bolsa özüni oýnaýan käbir toparlara agyr gelli aga diýe. Ata dogry. Arzularyna ýetip bilmediler. Diňe öňe salamu alaykum döwleda edilýär gitjäşi sazy ol risk. Salamu alaykum döwleda, salamu alaykum edit halkym diýe sazy ol. Ramazan juma ine şeýle ýagdaýda käbir pursatlardan peýdalanmak isleýän halkara neşriýatlary hem ýüze çykmaga başladylar. Bu oýunyň son perdesi hem ýüze çykmaga başlady. Ýok, bu halkara neşriýatlar hakykaty bilen o. Informasiýa gelýär, edir halkara guramalarym şeýle. Informasiýa gelýär, bular çap edýär. Bular sud däler, bular kazyet däler, bular prokuratura ýa adwokat büro däler bular. Maglumat gelýär, çap edýär, vesselam. Oturdy. Azatlyk radiosu näme üçin Türkmenistanyň hökümeti çalışan ok diýip wagtyna bize söwüp ýazýanlar var diýdir şolar ýaly. Halkara guramalar maglumat berýän, çap edýär, vesselam. Ol kimin eli, kimin niresinde, kim bilen ýorgonyň aşagyna, kim aýrylyşypdyr, kim söwürşipdir, kim oýnaşyny çalyşypdyr, söwgüsini çalyşypdyr, o zatlar gyzyklandyran ok. Olaň işi başyndan aldyk. Türkmen ýigit giňrek bolagym, olara üns berme, şular ýaly sizi pejikdirmek, olaryň size garşy hüjümi bolmaly. Sebäbi olar şeýdip bolgusa zatlar bilen sizi gyzyrjak bolýarlar diýäme, bu meniň öz pikirim diýär. Türkmen ýigit sadece o. Risk Karollew kimden geldi? Atyň ýüregi sana diýe düşünmedim. Şeýit meseleleriň olaryň başarýan zady ýok. Kawa provokatorlukdan başga bilýän zatlar ýok. Diokletian salam diye Karajoglan Türkmen
risklio asıl yigittir diye. O, dobry вечер. Jeremy Demir. Köp wagtdan yoktun kardeş. Skolka zim, skolka let. Risk konsolosluğa 1200-1500 arasy para berin konsolosluğa diye. Şo yerde köpürek çıkın, çıkanlardan tutun diye, soran diye, şol taýdaky nemelerden niye? Konsolosluğan girip çıkan işini ettirenlerden soran, şolar size diye yol görkezür diye. Jeremy Demir köp wagtdan bäri ýokduň, janyň sag bolsa Sağ ol, köp sağ ol. Тоже рад вас видеть. Спасибо большое. Mehruan doğanlar inha şunki meseleler şundan ibaret. Yine orada diyecektim Garagül diyen bizim bir tomaşaçymyz vardı. Şol şu gün Türkmenim kanalına bir komentariya garlaran ekeni, şolar ýalaky bir başyna kyn ýagdaý düşüpdirmi, kyn ýagdaý gelipdirmi? Men işledim, men herekette gidip barýadym ulugda. Ondan şoň komentariýasyna jogap berjek bolup, şo galaçka ýaly bir yer bar, şoň galaçka bastym. Gitti soň. Men hiç bir videoň aşagyndan şol nemeni tapyp bilmedim komentariýasyny. Başga bir 3-4 ay öň ýazan komentariýasynyň aşagyna ýazdım Garagülüň. Şol ýalaky buradan gitti. Komentariýan gaýrat edip habarlaş diýip Instagram ýa-da Facebook adresinden habarlaşsan diýip haýyş edipdir. Men e-mail ýok menne, şol atlardan habarlaşyp bilýän diýip. Bizim Instagram sahypamyz, Türkmenim telekanalynyň Instagram sahypasy, Dünya Türkmenleriniň Demokratiýa platformasynyň sahypasy, e-mail belligi ingliz harflary bilen, inglizçe Türkmen demokrasi, ýagny häzir men size ýazaýyn. Instagram size ýazaýyn doganlar. Facebook ve TikTok şol bir neme talyby. E-mailim ýatladaýyn. Şu bizim aragatnaşyk saklayabilecek, aragatnaşyk saklayan sosyal medyadaky, dürlü sosyal medyalardaky bizim sahypalarymyz şu Instagram'dan e-mail belligi Türkmen demokrasi İngilizce, Türkmen demokratiya. Facebook ve TikTok ulgamlaryna bizim bilen habarlaşak bolsaňyz, ýanky e-mail belligi Türkmenim birleşik bitişik ýazylýar, Türkmenim TV. TV'nin V'si YKCW W'den YKCW İngilizce TV, televidenýan TV'si. E-mailimiz hem ýene şoldur. Türkmenim TV e-mail belligi gmail.com. Inha şu aragatnaşyk maglumatlaryny
ýadyňyzda saklap, özüňize belli edip alyň. Bu kanallan habarlaşyp bilmeseňiz, şu sosial medialardaky sahypalarymyzdan arkaýnyk bilen habarlaşyp bilersiňiz. Facebook'daky Türkmenim TV sahypamyz täze açyldy bir näçe günlükde. Onuň men öz Döwlet Baýhan sahypamdan ýa-da Oğuzhan Nesli Birleşsin hereketiniň ýa Dünýä Türkmenleri hereketiniň profillerinden ýazyp habarlaşyp berenler amma o taýlaram dowam edýär. Ýöne Türkmenim kanalynyň Facebook sahypasyny aýratyn açsaň diýip haýyş eden ýaşlarymyz boldy. Daşary ýurtlardaky türkmen ýaşlary has köp Facebook'ta oturýar. Şoň üçin gaýrat edip Facebook'tan açyp YouTube'daky edýän işleňizem şo taýyp geçirseňiz diýip haýyş etdiler. Şoň üçin bir günlükde Facebook'ta Türkmenim TV sahypasyny açdyk. Dünýä türkmenleriniň lobby telekanaly diýip şo taýlardan habarlaşyp bilersiňiz arkaýnyk bilen. Elimden geldiginden, başardygymdan hakikatyň hatyrasyna bilýän datlamy, görübeşdenlemi, tejribelerimi paýlaşmaga hemişe taýýar. Men halkyň hakikatyň hakyň hyzmatyna galanam ogurum özüne sor, orrumsam özüne sor. Kim näme diýse şonu diýsin. Ýöne şu gün saatlyk bilen baglanşypda saatlyň oýnatgylaryna jogap bermeli boldum, oýnaşlaryna. O saatlyk bolmasa başga bir saatlyk ýaly biri ýokman. Sizi tapar, täzeden oýnar. Şoň üçin gynanmaň. Ýöne siziň saatlykdan saatlyň sizi taşlanyna ýa-da siziň saatlykdan aýrylanyňyza ýa araňyzdaky söýgüň gutoranyna, tükenenine gynanýar. Şoňa gynanç bildirýän. Doýudaş bildirýän. Gutroty güýçli saatlyňyzdan aýrylyňyz gynanýar. Nosaýgala Hudaý uran saatlyk gep başy bolaýa, zerur zatlar soňa galy berýär. Daşary ýurtdaky aktivistlik hereketiniň, oppozisiýa hereketiniň edil ortasyna gelip, ortasyna getirip oturtdylar. Bütün şu aktivistlik hereketinde bolýan, çatlarda bolýan gürrüňleri, paýlaşylýan materiallary, suratlary, sesleri, videolary hemme zatlaram şahatlyň eline ýetirdiler. Nosaýgala. Şahatlygy esasy aktyor edip goýdular. Şahatlyk islemedi. Şu oýnatgylar etdi. Şahatlygy gudraty güýçli hökümünde öýler etdi. Öýler sakna çykaryp öýler etdi şonu. Şahatlykdan şeýle ýerini ýasadylar öýleri. Şahatlygyň belki garaşan näler o zatlara? Bilemmi? Ýa-da garaşan bolsa berenenler. Ýokardan gözläp gören adamy ýerden tapdym diýip. Edil şolar ýaly mehriman doňlar. Şoň üçin nosaýgala durmuşyň hakikatyny biz bir gyra goýup başga zatlar gurrun etip bilemdi. Gaýgysy Atabaýew risk bir dogry düzgün Yazkani institut okudum dediň barıp yatan ikilikçimiň diýen diýe düşünüpler. Halk kime inanmaly? Halk hakykata inanmaly. Halk dogry adamlara, arasda halal adamlara inanmaly. Birini kidaýet edýän, iň ýakyn adamlaryny kidaýet edýän, biznes edýän adamlaryny kidaýet edýän adamlara inanmaly. Adamlara bir lider gerek. Ýok, adamlara aň düşünje gerek. Akyl gerek. Haramy halallan teljep bilýän aň düşünje gerek. Ýalany hakykatdan aýryp bilýän aň düşünje gerek. Eger aň düşünje bolmasa, kelle ösmese, mankurt bolsa, o lider diýäniň çopan bolýar.
Ondan haramda ýaly dog gepläp bilmeýänem gelýär-de sen prezidentiň bolýar. Diokletyan Kilimcan sen molay lider diýe. Türkmenligi hakykata anan hakykatyň gyýdany düş lideriň dälliýe edilýärdi. Hindistan'da bir täsini aday var. Bir iki tane tomaşaçymyz alyp barjymyz ýazdy. Döwladaga men sen kanalynda blogda durny. Menem StreamYard'dan teretip görýän, StreamYard'da neme ýok, blog ýok. StreamYard'da. Menem blog ýok diýip arkaýyna oturýar. Soň teretsem YouTube kanalynda blogda dur. YouTube kanalymyzyň günni aýrymy alyp barýan, alyp bara efaza alyp barjylarymyzdan 3-4 sany adam blogda dur. Men hayran. Men hayran dogrumy diýen. Şolar ýaly mehmanlar onlar. Şoň üçin hakykatyň tarapynda bolaly. Eger siz aktivist bolýan bolsaňyz, aktivistlik etjek bolýan bolsaňyz, öz araňyzdaky şatlyk ýallara özüni oýnaş edýänler, oýnadýanlar ýa-da töweregini dilin tutup bilmeýän öňem näçe gerek aýtdy. Daş töweregiňizde dilin tutup bilmeýän adamlaryň ýanynda aktivistlik görüşüňizi, aktivistlik edýän, aktivistlikle balanşyk edýän etjek bolýan zatlaryňy aýtsaňyz, şol bir näçe adamyň üstüne ýetirilýär rejimi. Dilinize bek bolun. Aktivistlik, aktivistleň arasyna şugulçylyň, adam satýandan kezzaplan, ogrulan, jümrülen garşdyrylmagy bilen aktivistlik topary, aktivistlik hereketi, oppozisiýa döredip bolanok. Bolajak, dörejek oppozisiýany, aktivistlik hereketini intak dowmanka haram öldürýäňiz. Şuňa ýöneköýje logika bilen düşünmek kynmy? Ha? Men düşünýärem maksadyny näme etjek? Bular ýaly kejirlik bilen absurda ýapyşyşyňyza men düşünýärem. Kejirlik edip şol absurda ýapyşyp dursaňyz, yalan sözler gidip oturduğunuz kanalda yalan sözler. Iyy giderli ýagdaýda ýaýlym edýäňiz, ediňizde näme? Yalan propaganda. Näme diýe? Yalançy mollan okan ýa ürküden gurwakkasyna degmez diýe. Edil şolar ýa. Türkmen ýigit tokmak kellämizi işletmesek görjeğimiz görgü, berjeğimizden bergi bolar edýdi watandaşlar. Ine şu sözüň üstüne söz aýdar ýaly. Gatda dogry söz. Şoň üçin galandam näme? Ýalana dowam ediň. Satyň beri-beriňizi öňküden beter bolun. Awa, her hili bolun. Absurdyň aňyr başyna çykyň, absurdyň absurdam satyň. Satar ýalladyňyz bolsa satyň, her zat ediň. Awa. Mundan soň näme etdiňiz şonu ediň. Musaygala şatlyk Timur bilen bagly gurrunlary montaj edip goýupdyr kanalynda. Montaj edip goýupdyr. Ýagny biziň edil bolşýaly ady bolşýaly alyp goýmadyk bolsa aýyrdyk bolany. Ýöne ýene sereders maslahatlaşar nähil bolýar. Bir kanaldan alyp ulanmak neme däl? Dogry däl. Ýöne şol bir kanaldan alyp
edir şo kanallarky videonu dälle başga illüstrasiýa başga zatlar edip goýlanno şoňa garşy nälilik bildirip şonu şo kanaldan aýryjak bolsaň oň prosedurasy kynrak uzaga çekýärdik bilýän galandan bilenmek. Ine no soýgala jogaby berdi. Şahatlyk kanalyna pul goýaýanyna da gerek zady ýok diýe gaty dogry. Mehriban doganlar, şu günkü biziň göni ýaýlymyz Türkiýeden deport edilmeli. 25 Türkmenistanly kimin bähridine, kime, nähili peýda getirip biler. Aktivistlerin arasynda rejimiň gullukçylarynyň oýnaşlaryny, şugulçylaryny goşup, şolaryň içine garym gatym edip aktivistlik hereketini, oppozisiýany döredip bolmaýanlygyny düşünürük gelýär başyndan bäri. Iň soňky edegem şoňa düşünürüş berdik adam ýaly. Ana Diokletian şahatlygy haçan faýlalyň diýe. Terdaryň ýerine. Ýalanyň soňy puç. Salam Döwledakka Saparagan kanalyna odan depede oturan bir ýaşulyny geçmişini aýdýar, aýdany gowzat ýöne çykan aktivistleri gorkudýarlar bolar diýe. Men göremok, seredemok o zatlara. Seretçigim bolamok. Ago. Näme üçin gorkudýarlar? Näme? Şol owadan nepen şertlerini aýdyp adamlar gorkudýar diýjek bolýar. Owadan nepen şertleri däl Türkmenistanyň ýöneköy watandaşynyň ýöneköy durmuşynyň şerti gorkunjagy. İýmit gıtçylygy, hiç ile azatlyk ýok, hiç ile erkinlik ýok. Oşundan näter näme gerek? Açyk türmede ýaşap ýören Türkmenistanyň watandaşlar. Hawa, owadan näpe bile gorkunmaga gerek barmy? Şuňa özi ýetdik dämi? Ha? Ýöneköy durmuşda adamlar açyk türmede ýaly edip berler. Biri-birine anana bilen oklar, biri-birine ýüregini, sırny açy bilen oklar. 2-3 adamdan biri şugulçylap dur. Men rejime şugullap, muny bastyryp, şoň zadyny, emlägini, söýgülsini, aýalyny, onsunu, munsunu, maşynyny, jaýyny alsam diýip, şolar ýaly plan edip berler. Şu zatlar gorkunç dälmi? Ha? Ya gorkunç diňe şol owadan nepen içimi. Owadan nepe edenler biziň öz içimizden çıkan vatandaşlar dämi? Ha? Ya owadan nepeni ýasap, owadan nepeni şolar ýaly ýagdaýa getirenler başga planetadan adamlarmy? Başga ýurduň adamlarmy? Ha? Türkmeni ezýän, Türkmene zulüm edýän, Türkmeni gıynayan, gan usturyan öz Türkmeni dälmi? Ha? Birazcık fantaziyadan çıkıp hakikada nazar aylasanız näle bolar? Ine jogap. Owadan nepede oturan adamken haýsy birini deriňäliň bizdi. Hakykatdan hem şeýle. Bu topar adam ýazdy, ine men oturdum, çykdym, zat etdim diýip. Häzir oturandan maşgalarlaryndan ýazýan zat edýän we çykyş edeli, aýdaly zat edeli. Karajoğlan Türkmen owadan nepesi bilen birlikde sistemany ýykmaly. Görüňsiz, mentaliteti ýok etmeli, mentaliteti sistem ara beýlede dursun. Ýalanyň soňy puç, belki aktivist çykjak akımlary döredäjeklere soňky medet bolmasyn diýen men düşünemok.
Nusaygala diýjek bolýanym, inniden beýlek bolsa da şahatlygyň bu kanalla geregi ýok. Merif şatlyk diýlen alasam sowy almasan aýagym efire. Owadan depäni ýok etmegiň alazyny tapalyň. Merif görsen gaharyň elýär oň sypatyny niýe? Ana garawulem geldi. Salamu aleykum türkmenim, halkym, milletim, teme Baýhan. Bu ýollo aýaňyza daş, gözüňize ýaş diňmesin inşallah. Fazla bol. Garawul, eşitdiň okun bilenmok. Sen nemäni soňky ýazan kommentariýaňy bir kyn ýagdaý başymdan geçirýän ýaly ähengde bir nemäni okudum kommentariýaňy. Ulugda gidip barýadym, şol neme kanala çykar diýilýän galyçka goýulan ýer bar, şo tasdikle diýilýän ýer. Şo taýyk bassym, men başga ýere basamok, şo taýyk bassym, ýalňyşyp sady demem nemedem. Ünsüm gogudy, şo taýyk bassym, soň tapyp bilmedim, ýitdi kommentariýaň. Şoň üçin ýani tekst butonundan soň hökman aýtdym, diňlärdiň, eşderdiň diýip hawa Instagram'ımı verdim, Facebook'u verdim, e-mail adresimi başaramok diýdim, bolýa. Ýene bir gerek ekrana goýan ýatladýan, eger telefon bilen seredýän bolsaň, screenshot et, ekranyň suratyny al, planşet bilen hem alyp bilersiň. Eger notebook'uň bolsa notebook bilen hem alyp bilersiň, screenshot edip şolary saklasaň, şu taýdan ansatlyk bilen habarlaşıp bilirsin. Şonu bilsen bolýar. Inni tesvirlere geçýän soň ýuwaş-ýuwaş jemläliň nähwanda onlar. 1,5 saat edeliň jemläliň. Ýene 8 mundum ýaly bar, 8-10 mund. Garajoglan türkmen global oýunlar gazalaryna dowam edip duran wagty türkmeni jefleşdirmeň ýerine ana. Absurd hereketler bolup dur. Bu göçümleriň netijesi ýakynly hökman belli bolar. Finala az galdy. Garajoglan türkmen kinonyň täsirli ýeri öňde döwlet. Kimler? Halas ediler. Goşadyrynyň içinde halas ediler. Kimler? Rejim tarapyndan deportasiýa edildi goşadyrynyň içinde diýilip Türkmenistana iýerler. Hemmesinin geljegi, durmuşy gülýaly bolar. Şonu belläýdi, şonu belläp alaýdy. Şu aýdandardymyň edil aýdysmýar boljagyny. Ýalanyň soň puç, ýöne bir zat bar, ajalyň ýetmede 40 ýyl hastalyk gelse de, 40 ýyl gran gelse de diýe, ajaly bolan öler, ajaly bolan ölmedi. Ölmez diýe. Türkmen. Vatandaşlar ruhtan düşmek ýok, diňe watan üçin hakykatlary ýüze çykarmaly. Erkek ömrüň uzak bolsun. Karawul hawa dogry diýe. Aja bol. Merif Fransuzlaryň rewolýusiýasynda bir alymyň aýdan sözü bar. Haýsy halky näçe köp edip köp ejir görkezseň, on ayağa galşy da şolar ýaly zalim bolar diýipdir diýe. Gaty dogry. Garawul, men ýagdaýym hiç gowy däldiýe habarlaş. Nosoygala Merif dogry ol tebigi ýady diýe. Şoň üçin pikir etseňiz, niye şullar käwir ýaşullar aýdýar, döwlet diýe ýadamadyňmy diýe. Ýadamadyňmy diýe. Näçe aýtdyň diýe. Senden öňem bir topar näçe ýyldan bäri aýdylyp gelýär diýe. Şol bir ýagdaý, şol bir teatr gaýtalanıp dur.
Abdullah Pahir yatan yer ýagy burdun. Şo döwürde sahna çykyp hakyky oppozisiýa üçin işleyen adamlar, satan adamlar häzir hem wagtal çykyp durlar. Reklama edilip durlar. Şol wurdat aslında gaýtalanıp dur. Göreňokmy şunyň hemmesi oýundan ibarat. Şu hakikat däl döwlet. Ýadamadyň minni şolara düşündirjek bol. Düşünmeýän bolsa düşünmedin şolar. Şu wada seni düşünmedik bolsa mundan soň düşünmez diýerler. Menem bolýar diýen. Bir salym geçse ýene wyjdanym dürtülüp dur. Bir adamy halas etseň ne peýda diýe. Bir ağzı doýurmak haçdyr yaranlar diýe. Bir ağzı doýurmak diýilende çörek görmek, garny doýurmak däl. Bilime, ilma, hakikata aç. Aç, hakikatdan hem aç. Bilime ve hakikata, erkinliğe, görüşe aç vatandaşı doýurmak, halas etmek, şoňa kömek etmek, şonu urukturmak haçdyr yaranlar diye. Edilýärdi. Biz şol düşünje, şol prinsip bilen hereket edýär. Ýadamy dokmy? Ýada ýa. Ýöne ansat hiç sat ýok. Ece Nurmet, salam mehriban vatandaşlar diýe salam taýjol. Garazoglan Garawul illeşim hökman döwlet bilen habarlaş diýe habarlaş. Men sana goýdum, häzir täzeden ýene bir gedek çykaraýyn. Merif Beýik Seljuklu döwletine merli häkimler tarapyndan edilen halk ýykdy. Sultan Sanjar zamanynda. Sultan Sanjary kapata salyp ýokardan asyp goýdular. Ýokarda asyl durulan kapataň içinde ýaşady. Sultan Sanjar. Sultany şo ýagdaýa getirdiler. Gaty dogry aýdýar, merif ömrüň uzak bolsun. Şeýitdiler. Adalatsyz bolan üçin. Şoňa mehriman bolunlar. Aslyndy, nesliňizi ýadyňyzdan çykarma. Yeňilmeýän ýeketäk güç we olan biri var. Biri var, ýanyňda, arkaňda dursun isleýän bolsaň, özüň, sözüň dogry bolmaly. Lewziň halal bolmaly. Ýa-da ýagdaýda efir ýaýlym edip, ýöne ýalan sözläp, ýöne ýalan propagandany güzledip oturanyň bilen bir wardan gollap alanok. Teýgatyň kada kanunyna gawat gelýän hereket edip bilenok. Özüň allaýan, töwerüňdäki bir näçe adam allaýan, başga alan galan bolanok, okan namazyň ürküden gurbakkana degen o. Halk bir filialy gelse saklatmaz diye. Gaty dogry merif. Gaty dogry ýöne taýýarlamaly. Sultan Sanjary şonu halk 3 ýyl zyndanda diýe kapatada sakladylar. Zyndanda däl, kapatada. Kapasa ýokardan asylgy dur kapasa. Zyndanna hiç kim görenok. Şonu hemme kişi görsün seredin sultanyň düşen ýagdaýyny. Näme üçin sultan şo ýagdaýa düşdi? We sultany nädip cezalandyrdylar? Diýip adamlar hakikat bilen ýalanyň, adalat bilen haksyzlygyň arasyndaky deň agramlygy, balansy görsünler, şoňa düşünsünler. Şeýle bir hata gaýdyp düşmesinler diýip edildi şol. Sultan Sanjary kapatada, howada sakladylar. Kapataň içinde. Nusaygala halka ýagşylyk üçin çekilen zähmet uly işdir. Görüňsiz. Garazoglan türkmen seretmek isleýän halky ağlamalaryna janym ýanýa. Hiç bir raýat rejim tarapyndan buzulmy we daşardaky bu absurdlary hak etmedi diye. Edilözi.
Rejim Türkmenistan'daki Haramdağ Berdimuhammedowyň diktatorlyk rejimi, haramhorlaryň sultanlygy we gysga wagtyň içinde Serdara tapşyryljak diktatorlyk, alamançylygy, talaňçylygy, haramçylygy öz töweregindäki adamlara tapşyrda da şular ýalyky üstünlükli netije alyp bilmez, şular ýalyky gowy teatr oýnadyp bilmez. Şu daşary ýurtlardaky ýasama, oppozisiýa, ýasama, aktivist, sumoklar ýaly, şularyň ziýan berişi ýaly, şol öz işgärlerini de Serdar öz ýakyn töweregindäki adamlaryna tapşyrda da şularyň ziýan berişi ýaly hakykata, hak göreşine, Türkmen halkyna, ilgün bähbidine şularyň ziýan berişi ýaly hiç kim ziýan berip bilmeýär. Mümkün. Şolar imana gelse de şolar imana gelmez. Ýadyňyzdan çykarma. Sebäbi bular şolar ýaly. Aýdýana alymda şolara baha berip biljek bir teoriýa ýok. Alymam şolara görse çaşyň gözüne sereden ýaly bolýar. Bular ýalyka absurd ýok. Adam zat taryhy görmedi, geçmedi. Şugulçudan, şugulçuluň oýnaşyndan, şugulçyň hem oýnaşy. Şugulçyň hem şugulçynyň hem şugulçysy. Şondan bular aktivist ýaýarlar. Ýazajak bolýarlar. Mer, anam Imam Gazali Seljuklu sultanlaryna maslahat berer ekeni. Halkyň bilen bolmadyk günüň sultanlyk ýokdur, adalatly bolgun diýip aýdar ekeni Imam Gazali. Imam Gazali büyük bir diýe pir, alim, ýugulýa diýe. Hemmeniň ýatanlary ýaty bolsun. İmany hemra bolsun, mehriban doganlar. Bir ýarym saat etdik. Eliňiz, ýüzüňiz, gözüňiziň nury öçmesin. Azatlyk, erkinlik, arnamyz, hakykat görüşündäki ruhuňyz hiç wagt eýsilmesin. Garawul, ýokman habarlaş. Elimden gelenni gaýgyrsam namar. Ýokman habarlaş. Başyna bir kynçylykly ýagdaý gelen bolsa, nirde bolsa da hökman bir çäresi tapylar. Şoň üçin gaýrat et, habarlaş. Ýanky salgylardan hökman bir zat edip alazyny tapar. Derdiňe derman bolar. Derdiňi paýlaşar. Ruhdan düşme. Hakykatyň hakyň tarapyndan bolanlar hiç wagt ýalňyz çäresiz galmaz. Bir bar galdyrmaz. Şoň üçin hadrata ýaranyň bolsun garawul. Mehriban doganlar, şu günkü gün ýaýlymyzy şu taýda jemleýär, ekrandan görýäňiz, Instagramdan Türkmen Demokrasi İngilizce salgysyndan profilimizden habarlaşyp bilersiňiz. Facebook we TikTok ulgamlaryna şol bir at bilen Türkmenim TV birleşik ýazylýar. TV'nin W'si ýekece W, İngilizce W, W'da, goşa W'da, ýeke W we elektronik posta salgymyzam edil şolar ýaly Türkmenim TV, e-mail belligi gmail.com. Şu biziň aragatnaşyp ulgurmamyz. Şu taýda bir gowurdat ýazdy. Azat çaresiz garly diýe. Merlin Arthur diýip bir ýazýar. Gaty dogry, Azat Ishakow çaresiz garly. Azat Ishakowyň maşgalanam çaresiz garly. Azat Ishakowa hökmany suratda maddi gollaw kömek gerek. Edil häzir dolu kanaatlandyrjak ýagdaýdaky, meçhurdäki maddi finans kömegini men öz başyma özüm alybiljek ýagdaýda däl.
Şoň üçin dedim, şun üstünlüğü kellede gölüň, kömek etjek bolýanlar bolsa, hemmämiz bilelikde menem oýaýyn, olaram goýsun, orta näme çyksa, şo taýdan azadyň maşgalaryna kömek getireli. Azat çäresiz galdy diye men şey diýdim. Ýene bir gezek şo diýenmem, gaýtalaýan. Şoňa bir çäre tapalyň bileje. Azat çäresiz galdy, iň azyndan biz bir öz borjumuzy yerine ýetireli. Galanam Allahyň işi. Diokletian ýadamak diýen zat ýok bolmaly kellede, görüş, ýene de görüş, okumaly, ýene de okumaly, görüşmeli. Hak bilen, hakykat bilen ömrüň uzak bolsun. Garajoglan döwlet bu fond hakynda aýra bir gepleşik etsen, hökman etjek, etip boldy. Hökman etjek, häzir şu täze rejime bir öwrenşi bilenmek, şu hepde geçse öwrenşerni umyt edýän. Hak fonduny döretmek barada teklibi orta atýan illeşler diýe hak fondu. Bile edeli diýe Garajoglan. Netip bolsa, şu hak fondu göreli men häzir bärde nähili bilen baglanşykly kanunlar we zatlar we ýa-da Türkde etdirmediler ol mümkin näme. Şoň üçin ýene şu Ýewropada bir ýerde bir zat edäýmesen bilmedim. Oýlanyp göreli, awa netip bolsa bir zat edip hökmançy kalga tapar. Oğlu bilen Azat Ishakowy çäresiz ýagdaýdan, kyn ýagdaýdan çykaralyň we galy berse de beýleki esasy öňü çekjek bolup kyn güne galan, satylan aktivistlerimizi şeýle de beýleki watandaşlarymyzy absurd bilen baglanyşy bolmaýan, absurd propagandalara, provokasiýalara özüni oýnatk edip ulanyrmayan watandaşlara kömek edeli. Gaýrat edin. Kelledin gelen zady edip beren adama kömek edýänçe hakykatdan ham edin kömegine edecek adamlar bar. Şolara kömek edeli. Ýöne agar keselli, zatly, bu zatlara seretmeli adam prezidentin hökümeti, Türkmenistan döwletiniň hökümeti bir ene ata öz çağasyna nähili seretmäge borçly bolsa, halkyň hem ene atasy hökümet we döwlet. Türkmenistan döwletim öz çağalaryna, öz halkyna daşary ýurtlarda agyr keselli, agyr kynçylykly ýagdaýa düşen watandaşlaryna kömek etmäge mejbur. Şoň üçin hökümetiň şugulsuzlyklary çykan bolan han bir edýäs, siz emedin de, siz nemetdiňizmi, bular ýaly bu samsajak propaganda. Olar ýaly gaýratly bolsaňyz, hojaýynyňyza aýdyň. Hojaýynyňyz üçin hiç adam däl. Milliardlary depip gören adamlar olar. Aýagy bilen depip gören adamlar milliardlary. Hiç adam däl. Kömek etsinler şu hastalara, çäresizlere. Mehriban doganlar, şuňky göni aýlymyzy şu taýda jemleýär. Hakykatyň hatyrasyna hakykatdan gerekli masallary, tejribeleri, maglumatlary alarsyňyz. Hiç hili duzaklara düşmersiňiz. Ilimizi, ýurdumuzy ganyny küçüklüklere iterjek bolýanlara bilip bilmän gollaw ýa goşant bermersiňiz diýip umyt edýän. Galanam hemme zat gözüňiziň öňünde görünip dur. Azajyk oýlansaňyz hemmeni düşünýär. Köre görünip dur. Şoň üçin hakykatyň hatyrasyna öz iliňize, öz watanyňyza, öz ar-namusyňyza iyi çykyn. Watansyz, halksyz bolmak ýani erget zat ýok. Köpüňiz
daşary ýurtda ýaşap dursunuz. Ýöne Türkiýe gowy, Türkiýede siz watansızlygy, halkdan üzüňi bolmagy olar ýaly nemedi bilmeýäňiz. Oň ajasyny, oň zarbatyny olar ýaly duýmaýaňyz sebäbi umumylygyňyz köp, aňryňyz bir türk halky bilen. Şoň üçin ýöne gün matara gelseňiz, onda siz has ýiti duýýaňyz jemgyýetde. Eger siziň bir döwletiňiz ýok bolsa, siziň ar-namusly, erkin, asuda, öz başyny çara bilýän, bütün dünýäde özüni kabul etdirebilen bir milletiň, halkyň ýok bolsa, sen kim bolsaň balay, Germaniýa, ýa-ha Angliýa, ýa nireň birinji milliarder bolay, iň baý adam bolay, iň gowy hudojnygy, aýdymçysy näme bolsaň bolay. Sen nol şolaň ýanynda. Seni diýen gün watarda, ösen ýurtlarda, ösen jemgyýetlerde seni diýen. Sen hakyky ýurdun öseni bolmagy, halkyň öseni bolmagy. Eger sen halkyň we ýurdun ösmedik bolsa, ösdürilmeýän bolsa ýurdun we halkyň, onda senem awraýyň nollymy. Şoň üçin ýurdun we iliň awraýy üçin, erkinlik üçin haramlara, haramçylyklara, haramzadalara garşy göreşde bileleşip agdy berje, gysga wagtda üstünlükli tepkide ýeteli we öz ýurdumyzda, watanymyzda toý saçakly geljek gaýgysy bolmaýan bir gowy sistemada ýaşap, gatnaşyp görmek nisip etsin. Gysga wagtda. Häzirlikçe köp sag bolun, Allah ýarňyz bolsun. Tesirler ba, Karajoglan, baryňyzyň baryňyza şükür mehriban illeşler. Doňdy. Gijanrat bolsun emmäňide gök taňry penatyny saklasyn diýe doňduň diýe çäre ýok. Bilemok, näme boldy? Öňküler ýaly sistemada zatda bir hiç neme ýok. Tehniki hiç täwlik, kemçilik hiç zat ýok. Ýöne bilemok, näme boldy? Ýöne tomaşaçyň ýürekden bolanna, hakyky bolanna, efiriň gutaraýanynda, gutarjak bolaýanynda ýa efiriň ýaýlymyň kesiläýäninde derroň nolu düşenok, käbir ýalançylar çişirilen kanallarına tomaşaçy tanıyan 58'de dur. Şu an. Sesfa diýe Karajoglan düşündim. Şoň üçin geldim. Häzir şu taýda Arsanyň bir nemesi teklibi bar. Hepden soňuna bir efire däýeli diýe edeli. Sen haýsy wagtda, haýsy temada edeli diýsen, şonu öňünden maňa bildirşet goýaly. Watandaşlarymyzam şol sagada taýýarlansyn, taýýarlyk bolsun, temadan habarly bolsun. Nesip bolsa sen bilen şu Ukrainanyň üstündäki dawa barada
Amerika bilen Russiya Federasiýasynyň arasyndaky häkimet dawasy. Şol öňkü SSR bilen Amerikanyň arasyndaky paýlanşyk. Täzeden şol paýlanşygy näme durmuşa geçirjek bolýar. Russiya Federasiýasy diýilen gurrun bar. Şoň üçin SSR'ň häkimetine, SSR'ň täsirine bolan ýerleri bize ber, bizde bolsun, şo ýerler biziň ýerimiz. Sen öňkü ýerleň bilen bol diýen ýaly, şolar ýaly göçüm edilýär, oýnanylýar. Muň arkasynda da her kim her hil zatlar edýär diýilen gurrunlar bar. Elbette bu halkara finçilen garaýşlary, zatlary, bu zatlar şatlyň efir ýaly, biziň beýleki absurdistlerimiň efirleri ýaly efirlerde Watan habarlar programmasyna zadynda ýok. Bolmaýaram, sebebi ol bolsa halkyň oýanmagyna kömek edýär. Şoň üçin dürli garaýşlar bar, dürli analizler bar. Şolaryň hemmesini eger şu temada boljak bolsa, dünýäň täzeden paýlaşylmak istenmegi, kim nirani isleýär, kim nämäni isleýär diýen temada bir efir edip biler, gepleşik edip biler. Yine gitti, yine problema bar. Biljekkä näme? Gitti efir. Ýöne ses gelýär diýdi garaj oglan. Döwlet agan doňdurmagyna hiç kimiň güýji beşe çykdy. 58 diýe garaj oglan 65'e çykdy. Dawa güýçlenýär diýe İnglisleň premier ministri gelli ýara gollawy edýärler. Şu wagt aýagarlygyna Ukrainany NATO aljak bolýarlar diýe
Gelli Gurçuk wadiýe Araça ulan türkmen edilaydy şeýle soň Araça ulan türkmen sesim gelýän bolsa dawa güýçlenýär ingilisden şol ýara nemede uğradylar ingilisler diýip nemediýär. Arslan ýene bir ýagdaý bar. Şu meselede de sen gowja nemetse öz maglumat çeşmeleň bilen bir barlak görseň meselem şeýle bir täsin pikiri öňe sürýär. Aslında mümkinçilik ýok. O insanlarky internet mümkinçiligi göz gyny. Şoň üçin bir gowy şo taýda hünärmenimiz bar. Şol hünärmen aýdýar. Häzir Ýewropa gaz, tebii gaz alternatiwasy gözüňde tutulýar. Alternativ gazlar. Şolardan birem Türkmenistanyň gazy bolan soň Türkmenistanam şol Ýewropany orsun tebii gaz monopoliýasyndan halas etjek bolýan şo güýçlüň diýilmi, şo toparlar bilen bile işleşen soň diýe eger Türkmenistan şol global biznesiň içine girse, goşulsa diýe onda Türkmenistanam orsun täsirinden awtomatik ýagdaýda çykýar diýe. Şeýle bir täsin garaýş beýan etdi. Şoň üçin şu temada da bir nemedip maglumat çeşmelerine seret şu temanam goşulyr, şu temanyň üstünde de pikir alşaly. Hem teň bilen hem watandaşlarymyz bilen dogrudanam şu dünýäni täzeden paýlaşmak dawasynyň, oýunyň türkmen ýurdunyň aýdyşýaly küst göçüminiň dogamyna içinde Türkmenistan dogrudanam ort täsirinden çykyp gün wartagyň täsirine geçermi? Şonam nemedeli? Ve şu zatlar bilen baglanyşykly beýleki global oýunlar, käbir halkara spekuliantlaryň, provokatorlaryň etjek bolýan zatlary, şu zatlar bilen utgoşuklymy, dälmi? Kime garşy? Kimin bähkidine garşy? Şu zatlarym gowy edip maslahat etsek, gowlar däli dumrar döwletdagy Türkiýede tanşyňyz bolsa şol aeroportdaky ýaşulyny konsulluga barmana kömek edip bilseňiz gowlarym kadiýän ol pahyryň akly kimrä goýdýan dewlete bolsa onu öz peýdasy üçin ulanyp dur diýen. Däli dumrar bolýar, ba tanışlar. Ba tanışlar. Hatta tanışlardan teklip geldi diýdim hemen şol adama nemedelli. Men gürleşeýin, şol teklip berenler bilen gürleşeýin. Şolar ýaly däli dumrullanam. Bir teklip geldi, şo ýaşulyny aeroportdan alyp gelseňiz, biletinden biz alyp berelýänler boldy da. Şoň üçin Türk Hava ýollaryny. Men haýşeden şolardan haýsyňyz bolsaňyz gaýrat edip biriňiz şo ýaşulyny konsulxana getirseňiz diýip ýöne konsulxana kömek etmez oňa diýip pikir edýänmen däli dumry. Ýöne men seň etdiňi etdireýin, ýöne olardan bolmagyň kadiýan. Ivan Grovny döwlet bakynam çağırsan innik efire. Bakyny çağırjak bolan, bakyn käwirkençikler ba, şonu düzeltip bilse, edip bolsa, Karaca ulan Türkmen bu toňma tötenlik däl döwlet bilýän hemme zat düşünip otur, hemme zat göz etdirip otur. Görüp otur hatda käbir zatlary. Karaca ulan. Şonda da aýdyşmaýaly. Kim ýeňe? Yeňilmeýän ýeketek güç biri baryň hakyndan, hakykatyndan çykmaýan şoň gollugy bilen teýwatyň kanunlaryna sadlaşyk bilen ýeňe. Beýlekiler wagtlaýynça milliardlary bilen, pullary bilen arlaýan mankurtlary bilen wagtlaýynça edil famanyň alawy aljak bir zat etse de o halky
çoyunurmaya, yalatmaya. Samanın alawy. Däli domro soňam ol ýaşulyny aňryk paransoň habarlaşar ýaly ähli kontaktlaryny almaly ýogsam aňyrda ýitirme derler. Däli domro aňyrda beýleki syýasy tutulmamyzam bar. Aňryk barandan soň hiç zat etip bilmeýär. Kontakt ally elinde. Sultanayda näme etip bilýärler? Sultanaydan bur topar urully edilli kondisionerin döwýärler, ýene bir zadyny döwüp gidýärler. Telefonyň zadynyň elektriginiň syýmyny kesip gidýärler. Näme etip bilýärler? O haramzadalara, o namartlara hiç zat etip bolanok. Gynatykda. Diokletian Zelenskiyni pres konferensiýa etdiler, diňläp gördi. Hawa, men diňledim onu. Siz öjükdiräňiz Russiýa bilen olar ýalaky bir neme ýokdy. Russiýa bizi basap aljak dadetjek bolup duranok diýär. Ol gün watar diýär, provokasiýa diýär. Goýun şu provokasiýany diýär. Ýöne oňa da inanyp bolarmy? Olam belliden. Olam bir syýasatçy däller, bir artist da belli derler. Türkmen yigit. Aydenamay Karaca bolun diye. Kurçukwa diyen şol dogry. Neme Türkmenistan'da şol bir yerde gelýän Seymar ekeni arkadaşyk Seymy şol kabeli kesip uğurlap gidipdirler diýip. O ne diýýän vatandaşlar? Näme diýjek onu? Diýerlekdiýen hazır deňizinden gaz geçirjek bolýarlar. Kawkazda da ulu gaz truba bar şoňa goşular. Ýewropa, Türkiýe türkmenleriň gazyny satyp berjek bolýar. Türkiýe üstüne pul goýup satmakçy. İnternetde ma görseňiz diýär. Dogry, hawa. Transkazar. Russiýan gazyny kesjek bolýarlar diýär. Şol Navalny diýdi, o diýdi, bu diýdi, öz proýektleri başa barman soň Russiýany doly şol esasy opur bolýan girdejilerinden mahrum boljak bolýarlar da. Inetide Turan dälle pul biznesi. Bolman näme? Diktatorlaryň Turany bolanok, diktatorlar bilen raýdaşlyk, diktatorlyk bilen dostluk, doganlyk, ilgün halk bähwitli, global derejede, halkara derejede özara bähwitli gatnaşyk birleşik, bileleşik burama döretip bolanok. Diktatorlar bilen mümkünne. Häzir aýdyşyň ýaly. Türkiýanyň hökümetiniň bar gaýgysy şu, biram Erdogany gaýtadan saýlatdyrmak. Ýöne olam başarçak gelýäli, balaram her hile edip öňünden oýnatyp görýärler. Göreli nähili bolar. Ýöne Türkiýede hökümet çalyşsa türkmenleriň bähbidine bolar. Türkmenistanyň bähbidine bolar. Beýleki türkmenleriň bähbidine bolar, bilenmek. Ýöne Türkmenistanyň bähbidine bolar diýip umyt edýän. Däli domrul, eger kömek edip bolmasa da ýitirim edilenini biler, hiç bolmasa onu her hile edip bilde bolýar. Awarçylaryň üstünden. Diokletian aýdýa, gurçuk däl, gurçuklar bar. Ah dogrusy diýe, ömrüňiz ok bolsun. Däli domru, efiriňizde köpürek bakyny çağıraýyn, baky bilen efir hasykly geçýär. Özüňize ýakyn apassionerlerden çağırsaňyzdan bolýar diýe. Ýokman netip bolsa. Ýokman öň 9-da gidýärdim, hiç häzir 6-da turup gidýär. Şoň üçin kyn täze
rejime geçildi. Şoň üçin biraz bir öwrenşip özüme geleýin. Ýaşlara mümkin ýaşyk. Kemerde Antalya'da hemişe güneşli kowa, dağlarda, tokoylarda, deniziň garasynda dağ tepeden türüp ýigdeldikçe ýigdelýärdik. Häzir olar ýaly-ýagda ýok, şoň üçin çydajak bolýar. Göl tepede şonda da başladym. Ýigdelýän, şu täze rejime çydaýyn diýip, görüşe de çydaýyn. Nerwi men berk bolsun, nerwi men ýadamasyn diýip. Nehip bolsan göreliň. Erdoğan'a şoň üçin medal berdi. Ýaşok, men pikirimçe diýe edilýärdi. Talibanam gorar sedi gaz geçirjiğini diýe. Olam dogry. Inni kefire de birdat goýaýarlar. Erdoğanam yorgona girýänlerden birden Putin'in kägeriýä, birden Gurbanulyň kadiýa türkmenini küççü bolan soň bilýär-de hemme zat şuňa teredi. Hemme zat şuň bilen dini, imany hemme zat şu. Kim köp berdi şoňka? Soraýaly. Köp sag bolun, gyzylan gymmatly garaşlaryňyzy halk köpçüligine ýetirdiňiz. Bütün dünýä hakyky maglumatlaryndan, ýagdaýlaryndan özüňe mahrum edilen, hakykatdan mahrum edilen, oň üstesinde de Türkmenistanyň içindäki hakykatlanan bütün dünýä ýaýradylmagynyň öňüni almaga çalyşýan adamzat taryhynda görülip eşdilmedik jinayatkar, gamhor Türkmenistan'daki haramdağın ve ondan soň dowam etdirjek bolýan serdaryň tarapdarlarynyň şoraýalyky ilkinç gyrgynçylykly häkimetiniň alyp barýan syýasatynyň aslynda edilýän ýok bolup barýan Türkmenistanyň halkyna, watandaşlaryna şeýdip hakykatlardan maglumat berýäňiz. Dogry hakykatlar, dogry analizler ýetirýär. Şoň üçin hemmeňiz toňmuzda baýsyn. Köp sag bolun, çäkli minnetdarlyk bildirýän. Sagja bolun. Onda bir näçe tesir galdy, şu tesirlerden jemläli. Döwlet ýaşulygyny çagyryp bir efir etden gogul bolardy. Haýsy ýaşuly? Ağam ýa-da ýaşadyga diýýär. Näetdiň aýatlaryny olary alan däl. Sen mümkin ýöne mene diýiljekkä boýnuma alýan. Ýaşy giýjäňe rahat bolsun doganlar diýä sagja bol. Ivan Grozy ýaşulyň diýäni düşünmek. Haýsy ýaşuly? Türkmeniň ol medalam nämäni aňlady diýä her wagt gyzyklyja diýip berdi. Her wagt gyzykly diýip berdi. Erdoğan'a diýär. Türkmeniň para. Türkmeniň ömrüň uzak bolsun. Kürtçüligiň belli bolýar, ömrüň uzak bolsun. Taýja bol. Şeýdip halky aýdyňladyp dursunuz, ömrüňiz uzak bolsun, ömrüňize bereket. Diňe hakykat üçin dänmäliň, hakykat üçin görüşmäge dowam edeliň. Hakykat hükman ýeňmeli. Hakykat ýeňmese bize gowluk ýok. Şonu bilin. Halka gowluk ýok. Baýlar üçin tapawdy ýok. Milliarderler üçin. Ýaşok baýajak bolýar Erdoğan bilenni. Ol baýajany baýady. Baýajany baýady. Ýöne köprek urup bilermi? Meni aýyrmankalar, hikmankalar alyp kaçanym kärmeň ýanynda diýip şoň aladat ne diýär o şoň üçin düşnükli. Bolýa onda arslan maňa e-maillen ýazar. Haýsy gün haýsy wagt sen üçin amatly. Şol wagtda nesip bolsa efir edeli şu dünýäni täzeden paýlaşjak bolýan güýçler we Türkmenistan. Türkmenistan kime
İyim bolar. Mı bolmazmy? Türkmenistan şu oyunun niresinde? Türkmenistan'ı kim özüne gulguruna etjek bolýar? Türkmenistan haýsy tarapda? Haýsy tarapda bolmaly? Diýip bir gowy halkara global strategi manyda çarşawada gepleşik edeliň nedip bolsa. Ivan Grozny Ak Muhammed Bayhany gözüňe tutýan, men agamy gözüňe tutýan. Men Ak Muhammed Bayhany aprelde şol yatan yer ýagy bolsun. Abdullah doglan diýen ýok bolan günne biram şol ýok bolan günne gabatlap Türkmen hereket guramasyny döredipdi. Açıpdy şol 2014-nji ýylda agam Germaniýada şol guramasy nädem resmi ýagdaýda işläpdi. Şoň üçin hem Abdullah ýaşulymyzy, liderimizi tirseňden aldyraly. Şoňam eginleşi, işleşi, bile işleşen ýollaşy, görüşdeşi Ak Muhammed Bayhanow men agam ýaşulymyz kakamyz ýerine, atamyz ýerine. Ol aýratyn ýöne şoň syýasy tejribeleri, şeýlede maslahatlary şol da şoň şol Abdullah'ın tirseňden alyp ýatlap şeýle gepleşik edeli diýädik. Aprelde ýöne aprel giç boljak bolsa aprelden öňem edip bilersiz. Diňe Ivan Grozny senden başga da bir näçe ýerden haýyş geldi. Agam bilen gepleşip etdi. Ýokman bir tema saýlap eder, netip bolsa. Şo gurbany bolsam nemeden gaty gowy. Onam täden eşdir diýenler bar. Netip bolsa. Men arhivimde ba aslında köp zat. Şol arhiwe terip bildim. Gaty köp arhiw var, şoň içinden tap bildim. Disklerin içinden tap bildim. Şol nemenem originalyny goýaryn sebäbi o taýda originalynyň ýokarky ýerli professional kamerada alınanlar. Şoň üçin kemerde. Ýalakdiýan bolýar Türkmenistan material, çyýmal bazary başgalar üçin edil şol. Türkmenler Türkmenistanyň watandaşlary bolsa bulgarna hyzmatkär başgalar üçin. Şol oýunda biz özümizi nädip alyp çykmaly? Şol oýuny nähili şunu öz bäkgidimizde öwürmeli? Eger biz agdy bir bolsa, bilelikde hereket etsek, güýjümizi görkezsek, şonna bizim öz talaplarymyzy kabul etdik bilýär. Ýadyňyzdan çykarma. Şoň üçin hemme dadyň açary agdy berlik. Agdy berlik kimiň bilen bolýar? Niyeti düzü adamlar bilen. İlgun bäkgidine arayanlar bilen bolýar. Ogry, gaçan, syýasy küntü, nämedik belli däl, kelataň, aňy, aňdar, düňdür, bular ýalaklar bilen bolany. Şoň üçin mehriman doganlar, biz görüşimizi halal, hakikat, hak görüşimizi dogam edýär. Arman irmen hökman kanala çykyp kanalda reklam etmeli. Rating kazananlarlygyny dat ýok. Ekranyň aňyrtynda esasy iş edilýär. Esasy edilýän işleň milyondan biri şu ekranda size ýetirilýär. Şu hasaby ýadyňyzdan çykarma. Wagty gelende görürsüňiz. Gutarmansyňyza täze tema näme diýe Karajoğluň Türkmen. Geljekki efiriň temasy täze dünýäni täzeden paýlaşmak dawatyna, jenjeline Türkmenistan nirde we nähili şoň bilen baglanşykly. Oho, Turwan gaşyna geçipdiňiz diýe. Edil soraýaly. Turwadan tuttup awa galandym görüp berýär. Saglyk bolsun. Saglyk bolsa beýlik bolar. Temaň reklamasy diýe edilýärdi. Hökman öňünden reklam etmeli, duýdurmaly.
temanın içine girer ýaly taýýarlamaly adamlar öňünden. Onu arslan sen maňa ýazarsyň, haýsy gün haýsy sagatda menim öňünden bildirş goýan alyp barjalarymyzdan geler. Hemmämiz bililikde ilmiň bähbitli dürli çeşmelerden alan habarlarymyzy ortaga goýalyň. Kim nähili pikirde, kim nähili garaýş öňe sürýär, kim haýsy penjereden seredýär şol işe o edip garalyň, dogrum edeliň şonu. Biri petir dograsyn, biri eti taýýarlasyn, biri sogany, ýene biri bardady. Iň soňunda da garyp şonu dogrum edip halkymyza hödürläliň. Bir video ýaýlymy höküminde de geljek nesillere, watandaşlarymyza gowur material galsyn. Toňuza gaýsyn, taýja boluň. Köp sag boluň. Düşünün maksada. Yapın gaz gutordu diye. Monsieur City Halmrat söýün aýtdy. Bugün sizi işiňize näme diýen bu arada. Sizin işiňize näme diýen? Düşününmi? Ýaşuly düş görüp durmy? Goşa görünüp durmy? Eýe görüp durmy? Ýaşuly näme bolupdy? Düşününmi? Turwan başyndan soňuna ýetmekçi diýe taýja bol. Türkmeniň garaja bolan ýaňy dergip başlady diýe. Şeýle dogry. Ertiri işe geç kaldım. Dermanı da gelýär. Hiç kime mut gaz yok. Katı dogry. Mut yok ýöne ardan bakadan ma diye. Olum katı dogry. Taşary ýurtlara ýarym makasyna satýanlaram puluny ýerine goýsun. Katı dogry. Ramazan juma halmara dagany gara basypdyr diye. Mümkindir. Ol ýaşda her zat bolup bilir. Garry oýnasa gaý turar diye. Hudaý saklasyn. Dialektiýan gaz gaty ýanýa diye. Şu Moskva City diýjek bolýan. Jurnalist to satyn diýdi. Näme ýazy bilen sen hiç zat. Normalny adat ýagdaýda hiç zat näme bilen okmy? Jurnalistler barada bir zat diýipdirmi? Jurnalistika nerden bilýär? Halmrat söýün. Nerden bilýär? Halmrat söýün ýaly özüni tanadan syýasy kuntu barmy? Şunça ýorganyň aşagyna girip çykdy. Hemme kişi bilen ýatyp durup çykdy. Iň soňunda da derde ýarar ýaly hiç zady galman soňam ana sançoň ýanyna ýaplanıp ýatyr. Bir-birine ümülleşip. Näme diýseler diýersin jurnalistler. Jurnalistikany bilen oklar. Hakykatdy bilen oklar, biljegem bolan. Bilýän? Şoň üçin. Haramdadydan ýagşylada ýasap bolan ok. Başarsaňyz baş üstüne. Näçe wagtdan näre finansiýaňyz, dyrjaşýaňyz başary bilen ok. Başaryny öňüňizden şeýle. Jurnalistliği ne diýär? Her kim syýasy küntüçülüğü ne diýär? Oýnatkylygy ne diýär? Vesselam. Muň başga düşünürşi ýok. Şoň üçin ogrum özüne sor, orrumsam özüne sor etjek bolmaly. Kimin kimdigini bilen bilýär. Bolly. Gurla oturmaga gerek ýok bu zatlara. Ýok, onu ak basypdyr diýär. Karajoglan türkmen Moskva City Halmrat söýünem Hataylardanmy diýär. Ali tatly taýja bol gara dälle eşekçi basan bolaýmy diýär. Tügülemiz en prikol tutýanlar. Karajoglan türkmen prikolya Diokletian yatalyň ýaşlar. Yatanyň üstüne turan gelmesin.
Türkmen ýigit aýsenam aý Garajoğlan näş Garajoğlan mala bet täzeden turup gelle. Garry oýnasa gaýtyryr Şwesiýada diýe. Laplandiýada. Ama Ramazan cuma arrygyny berýäne berme diýip bolarmy diýe. Küntüýüni künççülükden taklap bolarmy diýe. Ata dogry uçguru bolmaýany uçgurumy bagla diýip bolýarmy bolany. Anekdot ýasalyň. Moskwa City düşnükler. Sen türkmençäň sen ýazyşyň makka maşynyň ýazyşy. Meni gıdıklanlara nokko yaşoklu. Bu şoňa meňdeşler. Beýlekilerem şey etdime? Bolluny goýalyň bu gurrunly. Hiç ili peýdasy ýok. Düzeljek adam düzeler. Düzelmejek adam günne 5 wagtyna däl 50 wagtyna omorsaň düşen düzelmeýär. Şoň üçin peýdasy ýok. Burada hakikaty düşündirjek bolup oturan. Garajoğlan Türkmen Putin diýjeginiň näme diýänini düşünmek üçin türkmençe öwrenip başlapdyr. Iň soňky habar diýe. On türkmençesi ýok. Mümkin näl. On türkmençe däl, on ýazýany aýdýan zatlary. Belki ol parça gürlese, parça bir terjime tutsa, parçadan türkmençesi ýaly boljak bolsa itýandykdan ýokun ýaly. Uday taklany onu da hiç kim düşünmez. Bolýa da ýaly. Diokletyan bolmasa häzir uly ilham gelip başlaýar diýe. Ýok, gelmesin. Topmakka geçdi diýe. Alytatly şol maşynyň özü bolaýmasyn diýe. Gaty mümkin. Şoň üçin indiki efir dünýäni täzeden paylaşacak bolýandan näme etjek bolýanyň barada we şoň Türkmenistana täsiri. Türkmenistan Günmataryň eline mi geçýär ýogsa Orsaň eline mi galýar? Ýa-da bir tarap bolup galy bilýärmi? Şu zatlary gurrun edelim. Bakyň päsgelçilikleri aýralar we gelip biler diýip umyd edýän etip bolsa Moskwa City men Türkmenistan özbegi ata-babam Türkmenistandan niye taja bol ömrüň uzak bolsun. Özbegistanda da milyonlarça Türkmen var. Özbegistan Türkmenistan ilen bir aýratyn respublika bolmady. Ulu Türkistan diýilip atlandyrılan bir sebit bolan. Şo taýda hemmeleri ýaşan Ogula tamydyň paýtagty Tomskoy paýtagty ýesi bir ustad Hoca Ahmet Ýasawyň türbetiniň gurulan ýerine Tomskoy paýtagty diýilýär Oğuzhanyň. Soň Oğuzhanyň Ağulan ýerine de häzirki döwürde Kän stan diýilýär. Ýagny Awyň kän bolan bir stany ýurdu diýilýär. Olam Oğuzhan. Şolar ýalyky. Bağışlarsanız doğun bilmän aýdypdyryn özbekliňi öňürä aýtmala diýe. Bizim ötünç soraýar. Hakka maşynyk durýt bilgeçinden ýadan durýt demetdik bağışlar. Sebebi provokasiýaly soraw beren soň düşündim. Moskwa City Türkmenliň kanalyna gel Şwesiýa gitme kelläň bolar diýe. Garajoğlan özbegim doganymyz gurrunsyz Moskwa City. Men ata-babam Türkmenistanly diýe. Tuğulymyň ata-baby ille şonda sen bilen bilen.
Türkmen katı o temettin tüys men ha sög gowuryan temam şu. Azatlyk radiosunda dünya Türkmenler gepleşiginde başlanda yürüýte şo gepleşigiň içinde epenning bagyna gedelenje gidelin diýilen yürüýte şo türkol tutulýan anekdot aýdylýan bölüm bady. Şonu yürüýte men özüm goýdum şonu güleliň diýip. Şoň üçin men özüm gowuryan türkol tutmany. Ýöne mendenem has türkol nemetmäni öktü bir kysany nememi var, tanışmaz var. 2 ýaş olur. Şolaram gelsin, şolar bilen bile ondan bir gülüşelim, ne diýip bolsa, ömrü uzaldylyň, gülmek ömrü zor diýär. Türkmeniň taza boldy gülmek. Tekliň gowy agam, soňa çanna orada bir watandaşlar bilen gülmek ömürdendir diýen bir temadan gepleşik edelim diýär. Bolýa diňe bir kol tutalyň, başdan soňa. Hiç il başga gürlüň ýok. Taş etdiň, ömrüň uzak bolsun. Ine şu notada, şu nemede efiri jemläliň. Ömrüňiz uzak bolsun, eliňiz, ýüzüňiz, ruhuňyz dert görmesin. Allah jan ähli ýaşy arzularyňyzy hasyl etsin. Bar bolun, baryňyza şükür, baryňyza şükür. Köp sag bolun. Gijaňyz rahat bolsun, gije bolan ýerlerde, Amerika taraplarda da ertiriňiz haýyrly bolsun. Sebäbi biziň iň köp tomoşaçymyz, iň esasy tomoşaçymyz 30% ýakyn tomoşaçymyzyň 30% ýakyny Türkiýede. 25% ýakyny Amerikada. Türkmenistandan bir ýalňyş meýan bolsam, häzir göreýin. Öň 6 soň 8 6 bilen 8%-iň arasyna gidip gelýär. Galanlarynyň kendime ýok. Esasy 3 ýerde. Bak, biziň tomoşaçylarymyz grafikler zatlary netip bolsa, bir gün dikkatyňizi ýetirip umumy kanalymyzyň tomoşa videolary tomoşa edilen sany 1 milyon sagata geçdi. Hudaýa şükür. Ömrüňiz uzak bolsun. Hemmeti siziň ihlasyňyzyň hasyly. Şoň üçin ihlasyňyza bereket, öýüňize, ojuňyza bereket. Köp sag bolun. Siziň zähmetiňiz, siziň gazanan üstünlüğüňiz mendiň araçy. Köp sag bolun, döwleta erte bagyp tutýan bolmasa diýe. Bor Moskwa City hoş sag bol, minnettar. Köp sag bolun illeşler. Şu ýaşy umyt, ýaşy tonda jemleýär efirimizi. Indiki efir ýan gaýtyşmy ýaly. Geopolitika barada, şoň Türkmenistana ýetirjek täsirleri barada. Sağlıkda görüşelim. Allah ýarňyz bolsun. Garajogyň Moskwa City hemme wagt gel. Garaşlar saramda diýe Türkmenlik gijaňyz rahat bolsun, illeşler diýe. Sag bolun. Allah ýarňyz bolsun.